Salam hormatly adamlar. Giç ýagşy Sapar aga. Hoş geldiňiz. Hoş bulduk salam Kemine Aýdyň ildeşler salowmaleýkim. Aleýkim salam Kemine Sapar aga salam ildeşler. Bu gün ildeşlerine soraglara jogap hökmünde neme edýäs ýöne ondan öň bir 15-20 minut hemişekisi ýaly. Hem ildeşlerimiz ýygnanyşsyn hem bizem bolýan neme barada gürrüň ederis. Ondan soň soraglaryňyza jogap berip başlarys. Indi bu hepde ýaňky möhüm wakalardan biri neme boldy-da, aeroportda wagtal-wagtal bolup duran zatdy bu barybir bu gitdikçe-de ulalmalydy. Ýaňky görnüp dur-da ýagdaý. Sebäbi näme üçin görnüp dur? Ýollar sebäpsiz ýere ýapyk. Ýagny sebäpsiz diýip aýdýanym bir sebäbi bar ýöne halkyň penjiresinden seretseň sebäpsiz ýere ýapyk. O näme üçin ýapykdygy barada bir maglumat ýok, haçan açyljagy barada. We näme-de bolsa-da Türkmenistanyň içinde ýagny maşgalasy bolanlar bar, jaý gurup ýörenler bar. Ýa-da häzir ýaşap ýören ýeriniň ykdysady ýagdaýlary erbetleşýär ýa şu wagt türkmenleriň köpçülikleýin bolan ýerleriniň köpüsinde eýýäm ýagdaýlar gowy däldi. Şo zatlaryň hem täsiri bar. Ýöne o zatlaryň täsirine seretmän biz bolmalysy ýalak tarapyna seretsek ýoluň ýapylmak ýalak bir ýagdaý hiç hili bolmaly däl. Bolsa-da ine şunuň ýaly nämä getirýär. Indi ýoly bular gorkuşyndan ýapýarlar-da. Gorkuşyndan ýapýarlar. Ýöne bilenoklar bu ýoluň ýapylmagy diýmek problemanyň ulalmagy diýmek manysyna gelmeli. Iň azyndan bilmedim, men şony ýaly pikir edýän bolup bilerin. Problemany ulaldýar bu zat. Şonuň üçin ýoly açmaklary has dogry bolar, ýeňil bolar. Bu gitdikçe-de agyrlaşdyrýarlar özleri, öz elleri bilen. Soň beýleki tarapdan hem seretseň, ine gorkýar diýdik-de. Iň azyndan halk arasynda bular güýçli, bular zor, bular ýok edýär diýlen bir nemeler ulanylýardy-da. Bularyň garşysyna gitmeli däl diýip ýaňky Türkmenistanyň içindäki häzir ýaňky kuklasy bilen ýa beýlekileri bilen bile görnen ýagdaý boýunça-da aýdýan muny. Ine şo barada gürrüň edeliň. Sapar aga aýdyň. Soň ýuwaş-ýuwaş soraglara-da geçeris. Bor, Kemine. Menlik näme sorag? Hawa Sapar aga näme görýäňiz diýip soraýyn indi. Bilmek isleýär ýaňky dostam duşmanam diýip Halmyrat aga aýdýar-a. Hawa. Nämeler bolýar o? Bularyň niýeti näme ýa-da şuny ýaly diýip soralma. Näme Kemine ene bu ýaňky ynsanlyk nemesinden bir uzakdamy ýa daşda diýelimi, bir adamyň akylyndan, ýagny akyldan uzakdaky zatlar bolýar-da. Muny kommentirde etme-de gaty kyn. Buň sebäbini, elbetde sebäbi bardyr. Ýöne şo sebäplerine özlerem bir kän bir doly düşünip edýändirem öýdemzok. Bu bir ýöne kelebiň ujuny gaçyrypdyrlar danin indi. Şony toparlap bilenoklar, ony çözgüdinem tapanoklar ýalak, o sebäbi ýaňky kompetensiýa tarapyndan ýaňky noldanam aşakdaky hökümet nemämiz bar-da, biziň döwlet gurluşy şeýleräk, o gynansagam bu bir bir millet halk üçin bir uly tragediýa-da, ýöne buňa öwrenişipdirler, buň tragediýadygynem bilenoklar. Bu gaty bir erbet zat-da. Özem çözülmesi akyl işlände, akyl-paýhas işlände, kompetensiýa işlände bu zatlaryň hemmejesi sagatlaýyn çözülýän zatlar-da. Hiç ýagny problema bolmaly däl zatlar. Şonuň üçin buny kommentirli etmek şonuň üçin kyn. Bir normalny ýerde, normalny ýagdaýda bir ýagny çözülmez ýalak zat däl. Ýa bu ýagdaýa getirilmeli däl. Çözüp, ony buny problema edip ýörmelem däl. Bu Türkiýänem bu işiň içine sokýarlarda. Ýok. Kim şuňa kime neme etse, ýagny gazanyň garasy ýalak kime süýkense şoň garasy ýok ýa. O Türkiýe bolar, Orsýet bolar, başga ýurtlar bolar sebäbi bir ynsan daşy, akyl daşy zatlar da bolýan zatlar. Muňa bir akyl ýetirip plan üçin etdi, plan üçin etdi, şoň üçin şu sebäplerden etdi diýer ýalagam sebäbem ýok-da. Hawa. Hä, gorky diýip bir zatlar bar bolmagy mümkin. Hawa, gorky nä biziň milletimize-de degişli, hökümetdäkilere-de degişli. Gorky adamyň edip biljek iň samsyklyk zadydyr gorky. Hawa, şu ynsanyň iň uly ýaňky samsyklygy diýeli, aptallygy diýilýär-de, türkler muny gowy at goýupdyrlar, ýa-da hyýarlygy diýeli, gorkudyr. Gorkyň çözýän zady ýokdur. Ol bir diňe problema ýaradar, üstüne-de hasam berçikleşdirer ony. Ýa döwletem şony şeýdýän bolsa, bunda-da akyl ýok diýmek bolýar-da. Bu-da bularam hyýar ýa-da aptal. Näme diýseň, hökümete bir beýdip sögüp, neme edip ýörme-de bir uslyp zadam däl bolýar, ýöne bizde o hökümet diýer ýaly hökümetem ýok-da. Bu zatlaryň hemmejesi sagatlaýyn çözülýän zatlar. O pasport meselesem şondalak, ol ýol ýapylma, ýol açylma demesem şondalak. Galan zatlaram şoňa meňzeş zatlar. Bir bu bir ýaňky bir kommentariýa bermek kyn-da, sebäbi akylyň bar ýerinde bu zatlar bolanok-da. Şonuň üçin kyn ýaňky. Ýa şunuň akyl daşydygyny düşündirmek kyn. Hawa, özleri ýalak samsyk bolmalylar bunu düşündirmek üçin. Bolmasa şu özleri ýalak bolmasaň düşündiribem bolanok. Bu çykdaýjydam ýok, hiç zadam ýok. Ne men onlarça sapar gaýtalap aýtdym-da. Ne Türkmenistanyň ýaňky howa menzil moşnusy bar-da, kapasiteti diýeli. Göwrümi diýeli ne türkmençeläp aýtsak. Hawa, şol günde azyndan minimum 250 300 uçuş gonuş kabul edip bilýär-de. Ol ýöne rugsat beräýmeli, şol ýaňky halkara kompaniýalar bar, awiakompaniýalar, çarter reýsler bar, nemeler bar. Ýöne biz howa menzilimizi açýas. Bildiriş ýalak, rugsadam däl. Bildiriş ýalak neme nemedeňde, eli boş bolsa geliň, nemesi bar bolsa, mümkinçiligi bar bolsa geliň diýseň, şo reýsleri özleri, şo firmalaryň özleri organizowat edýärler. Pulunam ýaňky ýolagçy töleýär. Kim gidýän bolsa, gelýän bolsa, çykýan bolsa, girýän bolsa, şolar töleýär-de. Döwlete gaýtam girdejiden başga hiç zat ýok. Ýagny howa menzilleriň pul gazanma nemesi şo taýda hereket bolmaly. Ýagny samolýot uçmaly, gonmaly, gelmeli. Ýagny klient, müşderi gelmeli, gitmeli. O bularyň gazanýan zatlaram şo taýdan aeroportlaryň gazanjy şo klientlere, müşderilere hyzmat bermek. O biriniň samolýody zaprawka edersiň, beýlekisine ýag guýarsyň, ýene biriniň tehosmotryny edersiň. Hawa, ýene-de şoňa meňzeş, ýaňky durany üçin pul alarsyň, hawa, onuň obsluženiýesi üçin, hawa, sekuritiýasy üçin pul alarsyň. Şeýdip, hawa, howa menzillerem pul gazanmaly, olaram ýaňky işgärlerine aýlyk berip biler ýaly ýagdaý bolýar-da. Bu zatlaryň hemmejesi indi akyl bolanda bu zatlar şeýle çözülýär. Ýöne akyl ýok bolsa, onuň sebäbini hem gözläp tapyp bolanok-da. Bu koronawirus diýýär, ony ol ýalan. Koronawirus dünýäň hemme ýerinde-de bar. Ala-böle Türkmenistanyň koronasy hem üýtgeşikmikän? Ilki-ä onda ýok diýýärler, onam kabul edenoklar. Ony ýüzärlik hemmejesini ýok edipdir. Koronawirusy ýüzärlik alyp gitdi. Ondanam habarlary ýok. Aýdýan zatlaryndanam habarlary ýok-da. Ýüzärlik tütedip ýördüler. Şoň bilen koronawirus bitdi. Ýa-da bular ýüzärlige-de ynananok. Hawa. Geň zatlar, neme, aýdyň, ýaş oglanlar siz ýalak nemeler düşündirip biläýmese, men-ä şuny, neme, aklymam alanok-da. Ýa-da şular özleri ýalak bolup düşündirmeli. Özleri ýalagam bolmasa bilemok nädip boljak. Bu ýaşdan soň yzyňa-da gidip bolanok-da. Ol mysal üçin 300-den gowrak reýs alyp bilýär diýýäňiz Türkmenistanyň aeroportlary. Ony hem galyp bilýär. Men özüm howaçy neme ýaňky 2 ýyl gulluk etdim nemede. Ýaňky Soçide ýaňky PWO diýýär, protiwozdušnyý oborona diýýär. Soçi aeroporty bar da, kurort aeroport da. Ýöne bärde ýenem bir zat bar. Oňa Türkmenistanyň şu günki gün ýaňky gümrük gullugy bilen olaň gümrük gullugynyň işleýşem şo jorabyň bolsa şo jorabyňam barlamaly-da olar. Sebäbi jorapda bilemok näme geçirip bolýar. Ol näme aýdyň o samolýotyň uçmasy bir, o jorabyň barlama bir. O başga bir problema. O taýdaky problema oňa howa nemesine demedenok, täsir edenok. Soňam migrasiýa gullugy bar, migrasiýa gullugam şonça adamy alyp bilmek mümkinçiligi ýok, işleýiş usullary şoň ýalykda, o orsdan galan usullar bilen işleşýärler. Daşary ýurtda migrasiýaň işini adamlaň özlerem pasportyň ýaňky näme diýilýär oňa, pasport kontrol edilýän ýerlerde adam ýok köp aeroportda şu günki gün. Mysal üçin, meň bilýänim ine Singapuryň aeroportynda migrasiýa baraňok pasportyňa özi ýaňky nämede peçat basylýar diýip bilýän. Giriş peçadyň. Neme aýdyň. Nämede şo döwletde ine bir zat men sözüňi böldüm bagyşla. Ine şo döwletde kimi kimi barlaýaňyz siz? Şu döwlet üçin ýa halk üçin şu hökümetden ullakan duşman ýok. Ine şolaň pasportyny barlaň. Siz barlaýan bolsaňyz ilki şolary barlamaly. Ine şolar dünýäň problemasy şolar. Ýa türkmen milletiniň problemasy şolar. Pasport barlamaly bolsa ýa uçguryny çözüp eteginiň aşagyny barlamaly bolsa şolary barlamaly. Ol rengenden geçirmelem bolsa şolary geçirmeli. Olaň hemme zady ýalan-a. Duşmany daşyndan gözläp ýördük. Duşmanyň içinde bir eýýäm giripdir, öň giripdir ol. Bagyşla, deme aýdyň sözüňi böldüm men. Ýene bir näme barda şu aeroportda ýa gitmek isleýänler soňky iki ýylyň içinde Türkmenistana öz öýüňe ýa-da öz watanyňa gitmek islemek jenaýat boldy. Ýöne islemek. Kim ine çykyp kamerada men öýe gitmek isleýän diýip şony aýdan wagty şolara basyşlar bolandy başda. Ýagny jenaýat göz öňüne getirip bilýäňizmi? Öz watanyňa gitmek isleýäň, öýüňe gitmek isleýäň, sen jenaýatkär bolýaň. Ýagny ine akyl, akylyň üst derejesi diýende men muňa akyldaşy diýýäňiz ýöne biz düşünip bilemzok o zada. Akylyň üst derejesi bu, akyldan ýokarda bolany üçin düşünip bilemzok. Ýöne adamlar goýun däl ýa-da bir mal däl, olar iň soňunda düşünjeleri bar we pikirlenip bilýär. Islendik adam pikirlenip bilýär. Ýöne şol olaram görüp otyr, ýagny köpçülik, jemgyýet görüp otyr. Ýagny näme üçin öýüne gitmek isleýän adam jenaýatkär bolýar? Ýagny näme üçin şolar basyş edilýär şol adamlara? Ol öýüne gitmek isleýär, öýüne gitmek jenaýatmy? Nirde görülen oň ýaly zat? Şo öýüne gitmäge päsgel berýäniňki jenaýat bolmaly aslynda şeýle. Hawa tersine bolmalyda şo saklaýarlar seni saklamana hiç kimiň haky ýok. Döwletde aýdaly koronawirusdan ýapan bolsa ýollary onda koronawirusdan ýapmak diýmek şu zat diýmek men näme düşündirip aýdaýyn dünýäniň hemme ýerinde wirus bar dogry zada bu ýa-da ýalanmyka olam Ine, olam aklyň üst derejesi. Sebäbi Türkmenistanda diýýär ýok diýýär wirus diýýär. Dünýäň hemme ýerinde wirus bar bolsa, sen öz ýaňky watandaşlaryňy daşyndakylaryň hemmesini howpda howpda saklaýaň. Şolary içeri almaly. Wirus bar bolsa. Ýollary soň ýapyp bilýäň. Näme üçin çarter reýs diýip reýsler bar? Olary içeri alyp karantinde saklamaly bolsada sen şo daşyndaky watandaşyňy näçe sanak bolsun bir sanak bolsun ýada bir million sanak bolsun şolary içine alyp içinde saklamaly karantinde sebäbi ol Türkmenistanyň watandaşy ol adamlar. O ýollary ýapmak diýende bulaňky men düşünemok daşary döwletler ýollaryny ýapanmyşyn ýollary ýapan bolsa beýleki döwletler bilen aragatnaşygy kesmek diýmek öz watandaşyň bilen aragatnaşygy kesmek diýmek jenaýatdyr. Ýöne hakyň ýok hiç kimiňem. Ýollary ýapjak bolsaň adam ýalak ýapa o näli ýollary ýap. Şu ýene ýollary açdyk diýilýär, tap ýollar näme diýýär, bölekleýin açylyp başlady diýýär. Ýagny bular ýol diýse ýoly hakyky ýol ýalyp göz öňüne getirýär. Ine bu zolagynda remont, bir zolagyny açdyk, ýöne alty zolak bar, bölekleýin açýas diýýär. Bölekleýin diýýänem nirä uçýar, şo Dubaýa uçýar diýýär. Hepdede iki-üç reýsi barmyş. Köprüni remont eden ýaly edip bir Oň zatlar ýalyk edýärler. oň ýalyk ýol açylmak diýilýän zat däl-ä ol. Ýagny päsgelçilik, sen ýollaryňy ýapsaňam, ýollary ýapmak diýmek beýleki döwletler bilen aragatnaşygy kesseň, beýleki döwletleriň watandaşlary bilen aragatnaşygy kesseň, ýöne öz watandaşyňy sen içerik almaly, bu konstitusion haky, tebigy haky her bir adamyň. O näme diýmek, öýüňe gitmek islemek jenaýat. Halkyň arasynda-da şu zat bar. Ýagny köpçüligiň arasynda-da bar o zatlar. Käbir adam aýtýar, aý ýollary ýapyp ine koronawirusdan goraýar diýýär-de. Ýöne habaryň bolsun, Bu ine size kim koronawirusdan. seretmeli? O Hawa. Türkiýe seretmelimi? Ýa-da Sen daşynda galdyň-a. Orsýet seretmelimi? Seň halkyňa. E, Olara döwlet kim diýeňde, o näli döwlet bolýar? Iki million üçin döwlet, daşyndaky iki million üçin döwlet däl bolýarmy? Näli bolýar oň ýaly? Döwletiň şoň Olam ýaly adam bölekleýin bolýar. işleýän bolmasyn aýdyň bularyň döwletlerem. Haýsy döwlet duýgy bilen işleýär? Bolup biler, duýgusy bolsa döwletiň, aýdar, ine bular aýallara bu, ýagny döwlet duýguly we döwlet aýal bir zat bolan bolsa, barlyk bolan bolsa, onda aýallara başgaça sereder ýa-da erkek döwlet diýip. Şoň ýaly ine aýtýan-a, üstün akyl meň pikirimçe bu ine. Ine. Biziň oba düşünip bilmejegimiz oba derejedäki akyl bolup biler. Biz biz düşünip bilmeýäs aýdyň sebäbi neme şulaň Türkmenistanda priwiwka edip öldüren adamsy koronadan ölen adamdan ýedi-sekiz esse kän. Ýok. Entäk o zatlary informasiýa ýok bolsa şo zatlar ýok diýip hasap edilýär-de. Ine ine meň tanýan töweregimdäki adamlar ölenleri kän-de. Meň ýaşymdakylar, biraz ýaşraklar, şolaryň hemmejesi ýaňky ikinji ýa üçünji priwiwkada sputnigi eden ölýär diýýär-de. Öň ýaňky hytaýlaryňkyny edýän ekenler birki sanagyny, soň üçünjini sputnik etse şo bada gidýär diýýär. Bir boşan hojalyk bar. Aýalam Adamsam bir aýyň içinde bir iki gezek gezene. Indi men familiýalaryny, atlaryny çenli bilýän-de şolaryň. Öz tanşymyz ýakyn Çärjewde. O-da Marda-da şonda-la nemeler bar. Hawa, hawa, kän. Gaty kän. Koronadan, hakyky koronadan ölenleň birnäçe essesi diýýär. Göz öňüne getirip bilýäňizmi? Bular bu aeroporty ýapyp neme edip ýörler. Hawa siz ýapdyňyz, bu halka kim priwiwka etmeli, kim seretmeli daşyndaky adamlar, kim eýe çykmaly? O ýabany döwletler eýe çykmaly. Siz şo zatlara düşüneňzokmy? Nirde ýaşap ýörsüňiz? O samsyk bolaňda-da şu zatlara düşünmeli. Seň halkyňa buňa ýaňky Türkiýe hökümedi sizden ýakynmy? Ýa-da Orsýet hökümedi ýa-da Belarussiýa, Ukraina şolaň hökümedi türkmen hökümedinden türkmen üçin ýakynmy? Bu düşünjäňiz nähili? Onuň jogaby bar, ýaňky näme jogap, ýene üstün akylyň jogaby. Biz gitdik, biz git diýip aýtmadyk-a diýýär, özüm gitdim diýýär. Ýagny Ýok, filosofiýanyň derejesi-de bu. Aýdyň, olam o taýda gutarsa boljakda, ýöne watan dönükleri diýmesem, haryzynam goşma. Hä, hawa, Onam ýurdy taşlap owadanlaşdyrýarlar. gaçyp gitdiňiz diýýär. Indi ýurdy taşlanyp gaçylýan ýerleri aýdaýyň. Siriýa bar, Siriýada ýaňky näme, IŞID Uruş näme, gidip dur. Uruş Yslam, gidip dur. Yslam näme topary, Hawa, döwlet. Yslam döwletini gurýarlar, hawa. Hawa, ine şoň uruş bar, ýaňky ekstremistler bar, şoň üçin adamlar gaçmaly bolýar. Ýa-da şu günki gün Belarussiýadan gaty kän adam çykandyr. Uruş, Russiýadanam gaty kän adam çykdy daşarky ýurtlara, Ýewropa tarap. Sebäbi uruş bardyr şo ýerde. Ukrainadan kän çykypdyr. Aýdyň Hawa, ne o Russiýada taýdan hasam geň kän gaty. çykýar. Indi näme üçin nämede bir döwletde adamlar ine gaçy gaçyp gitýärler diýýäňizde bolýa kabul edeli siziň şo jogabyňyzy gaçdyk diýeli. Näme üçin gaçýar diýip sorap gördüňizmi onça adam? Hawa. Türkmenistanda ine ýönekeý bir zat, ýaňky priwka urup adamlar ölýär. Çagalaryň ölüm sanyna serediň Türkmenistanyň içindäki. Ýagny bu zatlar gaty erbet zada. Ýa-da akyly pikiri bolan adam aýtjak bolara pikirini. Ýagny biz haýwan däl-ä, haýwan pikirini içinde saklaýar. Ýöne adam pikirini paýlaşýar. Ýagny şoň üçin hem adam diýilýär şoňa, ynsan diýilýär ýa-da. Ýöne soň Türkmenistana gitmeseň pikiriňi aýtsaň pikirinem hemme adam aýdyp ýörenok. Haçanda haksyzlyga ugran wagty polisiýa tarapyndan ýa-da beýleki şoň ýalak bir resmi gurluşlar tarapyndan haksyzlyga ugran wagty hakyky ýaňky logiçny soraglar berýärde. Şol soraglary bereni üçin şol adamy türmä basyp bilýärler-de. Türkmenistanda şu günki gün türmeleriň içinde näçe prosendi şoň jenaýatçy diýip pikir edýäňiz? Daşyndakylar has jenaýatçy oň içindäkilerden ol ýaňky. Ýa-da daşyndakylar. Käbir adam indi ol görnüp dur Türkmenistanda birazjyk ol daşyna çykmasaň-da içinde-de käbir zatlara seretseň ýönekeý bir zatlar bar ol ýaşuly adamlar ýaňky görüp bilýär deňeşdirip bilýär. Aýdaly 30 ýyldan bäri men hawa pagta ekýän ýene edýän ýöne hiç hili baýap bilemok, garnym doýup bilenok diýýär-de. Muny biri ogurlaýan bolaýmasyn diýip. Ine şony aýdan güni şol adam eýýäm duşmandyr, halk duşmany bilämi. Näme üçin? Hakykaty aýdany üçin. Ýöne şony hakykaty ýerine ýetirýänler ýa-da şol hakykaty edýänler hemmesem gahrymandyr, arkadagdyr ýene ýene şoň ýaly zatlar bolýar. Ordenem berýärler ara-syra arasynda. Ha, orden Aý alýarlar. ýok, aýdyň ýaňky gahryman diýip bir medal bermek gerekmi asyl ýaňky edende-de, gahryman bolanda-da. Bu Amerikanyň prezidentleriniň gahryman diýip medal alyp berenini göremzok-da. Gaýtam kowan wagtlary gaty erbet edip kowýarlar. Kemine şu türkmeniň arkasynda dag bolany üçin şeýle bolýan bolaýmasyn? Arkasy dagly. Şo ýaňky Aýdyň aýdanyna gelýädä biz bularyň pikirleniş ýaňky ýokary pikirlenişimi diýeli şoň derejesinde pikirlenip düşünip bilemzok etjek bolýan işlerine. Hawa umuman bunuň soňy nirä hawa alyp barar? Şo taýda-da asyl mesele. Näme bardyr, Kemine men o problema çözüş usullaryna üns berýän-de ine, näçe wagtdan bäri problema çözüş usullary. Mysal üçin aýdaly sen üzüm ekýäň diýeli. Ýöne üzümi bir möjek basýar, möjek diýlen näme diýilýär Sapar aga? Hawa, möjek ýa gurt Möjek, diýeli. mör-möjek. Möjek Mör-möjek diýip. diýeli, hawa. Türkmen hemme zada möjek diýýär-de. Möjek. Şol Üzümi mör-möjek basýar. Indi şony şu günki gün Türkmenistanda ýaňky wezipeli adamlar diýeli bunlara. Wezipeli adamlar şo problemany nädip çözýär? Üzümleri kesýär, ýok edýär, ýakýar. Ine, ýagny diýýär, ine üzüm ýok, Üzüm möjegem ýok, ýok. problema-da ýok diýýär. Problema-da ýok. Ine şoň ýalyk çözýärler. Şu günki gün ýollary açmak, ynan, olaram açmak isleýär. Sebäbi problemadygyny bilýär, muň bir ýerde ýaryljagynam bilýärler, ýöne açyp bilenoklar. Ine, ýönekeý bir zat-da, bizi görmesinler ýa-da şo režime garşy çykyş edýänlere hiç diňlemesinler, ýöne režime garşy sesini çykarman ýören adamlar bilen gürleşip biler-ä. Ýagny, bu adamlar diýende kişiler bilen däl, köpçülik bilen gürleşip, şolaň dilini tapyp bolar-a. Sen eger türkmen bolýan bolsaň. Ýöne elbetde hytaýyň dilinde gürleseň düşünmezler. Men dil diýip aýtýan goşa dyrnak içinde dil diýip, ýagny edýän hereketleri bilen. Mysal üçin pasport problemasyny çözmek üçin käbir işleriň alnyp barylmagy. Şol pasport problemasyny çözmek diýmek wagtyny uzaltmak diýmek däl. Pasport problemasyny çözmek diýmek gaýtyp gaýtadan hiç haçan siz şo pasport meselesi bilen bir sagadyňyzam sarp etmemek diýmek, pasport problemasyny çözmek diýmek. Uzaltmak diýmek çözülenok. Ýene uzaltmaly, ýene uzaltmaly bolýar. Ýöne ine Türkiýe-de o meselede kän bir ösen döwlet diýip aýdyp biljek däl. Ýöne Türkiýede-de bir sagadyň içinde pasportyňy täzelep bolýar. Bir sagadyň içinde. Birinji ýaňky internetden gerekli nämeleri ugratýaň. Olam kän nämesem ýok. Ýaňky dokument işinde-de surat, öňki köne pasportyň, başga hiç zat ol näçe çagaň bar, tualediň nirde ýerleşýär, oň ýalak sprawka getireňok o ýerde. Pasport. Olam öýüňe gelýär pasportyň özem. Hawa, eltip tabşyrýaň, poçta bilen haýsy adresi görkezen bolsaň, şol adrese poçta bilen gelýär pasport. Ýagny ine mesele şoň ýaly çözülmeli. Ol uzaldyp berýär, uzaltmak üçin hem ýenem baryp posolstwa baryp o ýerde-de ondan bärisi o posolstwadakylaram näme üçin pasport uzaltýarmyşyzlar. Aýdyň bu nämä O zady biznese öwrüpdirler. Ýaňky oglanlaň birki sanagy bir iki üç hepde şo taýyny hronologiýa etdiler nämäni posolstwany. Günde şo taýda aýlanýan pul 500 müňüň üstünde diýýärdi. Günde. Şu wagtky ýagdaýda. Şu wagtky möwsümde diýip aýdaly. 500 müň, ýa posolstwaň özem birine-de kiftan berip berenok, hemmejesi naliçny aýlanýan, ýa jübä gidýän pullar şol. Mawy nirde aklanýar ine şo pullar? Türkiýede şo pul bir ýere alyp aýyryp bolanok. Ýöne şo zatlar ýaňky Ankaraň nemesinde köpüsi mugt ilçihanasynda. Hawa, gaty gyzykly Ankarada pul alanoklar ýöne pasport üçin ýöne Istanbulda alýarlar ýolunda. Indi bu puluň mukdary aşagy ýokary belli-le Sapar aga. Bularyň pullaryny yzyna almaly soň. Mesela täze Türkmenistanyň nemesine gerek-dä. Halk talap etmeýän bolsa. Ýok, şu betbagtçylygy ýörite biznes üçin edýän bolmaklary mümkin diýip düşünýän-de. Bir ýaňky men muňa sebäp tapamok-da. Sebäbi neme bar, dogram bolup biler Sapar aga, ine kiçijek pul gazanjak diýip o köl gazyjylar ýalak bir zat-da bulam. Pul gazanjak diýip ýol ýapyp duran bolmaklaram ahmal diýen ýaly. Nämäni aýdaýyn, şu daşyndaky adamlaryň hemmesi ine ýönekeý bir zat ykdysadyýetde resurslar bardyr. Işçi resursy diýip bir zat bardyr. Hawa. Işçi resurs. Gaty wajyp bir zatdyr. Mysal üçin döwletleriň ösüşi. Indi ösüş her hili bolýar. Ol saglykly, saglyksyz däl. Mysal üçin şol döwletden öndüriji güýji ýa-da näme diýilýär, öndüriji ýagny capital diýilýär-de, kapitaly artsa, döwletiň umumy ösüşinde, ýagny GDP-sinde artyş bardyr, ykdysady ösüşde. Ýöne ol adamlaryň baýamagy manysyna gelenok. Ýa-da döwletlerde adam sany artyp başlasa, işçi güýji artýar, ony SSR etjek bolandyr. Ol SSR şol taktikany ulandy. Mysal üçin, SSR-iň ykdysadyýetiniň taryhyny okasaňyz, ýaňky adam sanyny köpeltmek üçin gaty kän proýektler alyp barandyr SSR-iň içindäki adam sanyny köpeltmek. Sebäbi adam sany köpelmek diýmek işçi güýji artýar. Işçi güýji artmak diýmek önümçiligiň artýar, öndürip biljek, ýagny her bir adam öndürijidir aslynda, biri pagta bolaýsyn tapawudy ýok, şu öndürýär bu zatlar. Aktiw ýaşda öndürýär. Ol hemme ýaşda öndürenok. Onuň neme deli, kodiktrowka deli. Aktiw ýaşda, 25-den 60-a pensiýa çykýança diýeli. Hawa, şo altmyşa çe öndürýär. Ýöne o esri oň üçinem gowy bir taktikasy bar. Ine, 60 ýaşdan soň esri adamlar zyýandyr, sebäbi pensiýa alýar. Şonuň üçin ýaňky wertolýotda pagta derman sepilýändir. Sen 70 ýaşy geçme diýip sepilýär şo derman. Hawa, hawa, o hakyky o neme Altmyşdan soň köpüsi ölýär hem. Hawa, esr döwrüne ine seredip göräýiň, ol kän 90 ýaşady, ýöne adamyň şu wagt Ýa şol wagtam Ýewropanyň adamlary 80 ýaş, 85, 90 ýaş ýaşaýar. Ýöne SSR-däki ölüm ýaşyna sereden wagtyň 65-de eýýäm 70-e, 70-e ýetýän adamyň sany gaty azdyr. Bu zatlar ýörite edilýär, ol pikir etmäň, ol SSR hemme zat gowy. Elbetde gowy, sen bileňok-a bu zatlary. Ýöne bu taryhy eýýäm geçen, hemme zadyň dokumentalnyýsy bar özem. O käbir edilen işler şoň üçin edilýär. Ýaňky adam sanyna köpeltýäň, ýöne köpeltseň bir problema ine Sapar aga aýdyşy ýaly pensiýa bermeli bolýaň-da. Şoň üçin pensiýany az bermek üçin ýa-da az adama pensiýa bermek üçin hem ýaňky ýaly. Ölmediklerem duşman edýärler, bular onnoň berenoklar pensiýany. Hawa, Sapar aga siz sizem şo şo nemeden ýananlardan-da. Soraglara geçibereli, ýuwaş Ýagny ýuwaş. meň aýtjak bolýan zadym şol adamlar işçi güýjüdir. Bu bir ykdysady ýaňky nämedir, güýçdür. Bir zatlar öndürýändir, ine şo öndürýän önümimizi ine daşynda biz hyzmat öndürýäris diýeli ýönekeý bir dilde. Ine şo hyzmatymyzy almak üçin, ogurlamak üçin edilen daşynda galmagymyzyň sebäbi. Neme aýdyň, nä aktiw işlemeli adamlar daşynda. Şol aktiw gatnagy bu nämäni aňladýar? Bu Türkmenistanyň içinde önümçiligiň ýoklugyny aňladýar. Hadi önümçilik ýok. Sebäbi aktiw nemesiniň 60 prosent daşynda bolsa, belki 60 däl 80-dir aktiw çatyň nemesiniň böleginiň. Ýöne umumy nemäň 60 prosenti daşynda-da. Diýmek, Türkmenistanda içinde önümçilik ýok. Ýok bolsa, bu-da bir ýyl däl, iki ýyl däl-de. Açlyk, gytlyk şondan, başga hiç zatdan däl. Önümçilik barada da Türkmenistan içinde önümçilik ýok diýen welin, aý ýok, soda öndürýärler, ony öndürýärler, muny öndürýärler diýip sanap berýärler-de. Önümçilik, ýagny bir predmetden, bäş predmetden, on predmetden neme däl-ä, önümçilik diýlen zat hemme zat gerek-ä. Menem şony aýtýan-da, şu önümçiligiň nämedigini biljek bolsaň, ine ösen So diýip döwletleriň. ýöreňok-a sen. Ýa ýeke du diýip ýöreňok. Aýdyň ine Italiýa gitseň ýa Ispaniýa gitseň, Her şäheriň daş-töweregi fabriklerden doly-da. Her Olaryň ädimde. nämesine seredip görüň, ýaňky önümçiligiň ýaňky diwersifikasiýasyna seredip görüň şo döwletleriň. Ýagny dürli-dürlülige seredip görüň. Her tarapdan hem ýagny pikir etmejek zatlaryň çykýar-da. Ýagny bu zady kim ulanýar diýip pikir etýäň öndürýän önümlerine sereden wagtyň. Ýöne bizde bolsa sanap bilýär-de bir adam. Özem hiç hili araşdyrman sanap bilýär. Ýo, duz bar, soda bar diýýäň, göni aýdýaň-a bu. Iki sanak şoň şoň üstünde dur. Ýaşulular men sorag okaýyn sebäbi gyzykly soraglar bar. Şu günki Gyrgyzystan da Orta Aziýada hawa baştutanlaryň ýygnagy bolupdy şony analiz edip berseňiz diýip ýazypdyr bir ildeşimiz. Hawa men kän habarym ýok o wakadan entek görüp ýetişmedim. Sapar aga aýdyň gören bolsaňyz. Menem doly görmedim ýöne ýaňky bölek neme geçdi Täjigistan bilen Türkmenistan şo taýda näme aňlaşma gelen bolsalar şoňa gol çekmän gaçyp gaýdypdyrlar. Meň neme edenim. Hawa bu ýaňky başda bulaň hemmejesi bu işleri ýürekden edermen ekenler. Ýöne finiş, soňy şonalak netijede täjikler bilen Türkmenistan çekmändir goly. Buňam düýp sebäbi bar-da. Sebäbi Wolodýa bilen gürleşmeli-dä. Ýaňky ors rugsat bermese, bular ýaňky hajathana-da gidip bilmeýändigiň subutnamasy şu. Başga hiç zat däl. Ýaňky Orta Aziýa milletleriniň ykdysady neme bu bir waý esgeri neme-de däl-de, medeni, ykdysady şolar ýalak taryhy dil şolar ýalak neme-de, ýaňky başlangyç. Şoňa gol çekmäle jesaret etmeýän nemeler bar-da, döwlet ýolbaşçylary bar. Ýaňky bular gauleýter diýilýär-de, prezidendem däl, bularyň atlaryny dogry goýmaly. Orslaryň gauleýter, welaýat başlyklary-da nemesi, gubernator ýalak. Astrahanyň gubernatory bilen Türkmenistanyň nemesi des-deň nemede. Ol ýaňky Rahmonow şonda gynansagam 30 ýyl otursa-da kellesine neme gelmändir. Hawa, bolan waka şol. Hawa. Ildeşler soraglaryňyzy ýazyp. Gynançly, utanç beriji, hawa. Türkmen üçin hasam neme, indi täjikler näme-de bolsa, hawa bir bahanalary bolup biler. Ol ýöne türkmeniň hiç hili gaýtam şo zatlaň organizatory bolmaly döwlet Türkmenistan. Ýagny türk birliginiň nemesiniň esasy oýunçysy bolmaly bir döwlet taryhyna seredeňde-de hemme zadyny nemedeňde-de bular ýöne. Sapar aga ol şol ýaňky näme geçirdiler diýeli bular maslahatmy? Ýaňky şo ýerde bir hili sahna ýalak görýän men ony. Näme üçin jikme-jik içine girmek islämogam, wagtam ýitirmek islämok, sebäbi sahnadan ybarat-da, gol çekdi, çekmedi ýa-da bir beýleki Ýewropa taraplara seretseň, biri bir pikir aýtsa, beýleki garşy pikir aýtýar, ýagny oň ýaly hiç zat ýok-da. Ine, hoş geldiňiz, Ýene-ýene bilen bir Hoş geldiňiz, hoş gaýtdyňyz bolýar-da. Hawa, bir-birine o haşaň nämeler, kreslolar, ýeneler haşaň jaýlaryň içinde oturyp, bir-birine ýylgyryp, salam-salam, hawa, oňatmy, gowumy, geldiňmi? Problema, hakyky problemany hiç kim aýdanok, mysal üçin. Suw problemasy. Şu ýygnaklardan soň näme gürleşildi diýip bir neme bermelidä düşündiriş. A bularyň hemmesi ýalan ýaňky Gurbangulynyň welaýatlary gezişi ýalak bir zat men bar entek gidemok. Neme Kemine şu Orta Aziýa döwletleri özbaşlyklyga ýaňky azatlyga çykýança hiç bir mesele çözülmez. Çözülmesi mümkin däl. Azatlyk ýok ýerde bular ýalak mesele-de çözülenok-da. Özlerem azat däl, hiç birem azat däl, halklaram azat däl. Ýaňky bulary saklap ýören ýaňky Orsýetiň halkam azat däl, ýöne üstündäki nemeler şolaň nemeleri çopanlary diýeýin ýa-da eýeleri. Azatlyk ýok ýerde ýa bir üýtgeşik meseläň ýa dogry çözülmesi mümkin däl. Azatlyk ýok ýerde ylym bilim hem alyp bolanok. Ylym berip bolýar, ýöne alyp bolanok. Netije ýokdur. Ýa Orsýetde bilgili, ylymly, nemeli ýa neme kadr uniwersitetler ýok, bar. Ýöne netije ýokdur. O azatlyk bolmansoň işläp bilenokda. Akylam, beýleki zadam. Bular ýalak haňky agyz birikdirme, neme etme, güýç birleşdirme. Azatlyk ýoklar o-da bolanokda. Ýalan hemmejesi bir ýaňky. Aýdyň stsena diýşiň ýalak-da aýdyň. Sahna. Soňam neme bardy azatlyk bolmasa Sapar esasy nemesi. Pikirlenýär, ýöne akyl edip bilmeýär. Ýok, nämäni göremokda, ine Wizýon ýok. Ýok, nämede bir iş ýa problema ýa kemine sende ýaňky öý işini edensiň uniwersitetde we öý işleri ýörite näme edilýär, topar bolup etmeli, üç-dört kişi. Hawa, ýaňky. Şonda ister-istemez şo ýerde problemalar bilen garşylaşýaň we şo problemalary çözmek üçin bir hili çekeleşik bolýar. Ýönekeý öý iş etmek üçin, ýagny bir nämäni geçmek diýeli, kursy geçmeli-dä, sen kursy, ýaňky bahany alyp geçmeli. Hawa, hemme kimiňem geçmegi şoňa bagly. Hawa. Gowy işleşip bilýäňmi, bileňokmy şoňa bagly. Biri nämäni taýýarlajak, başda öz pikiriň bilen barýaň, ýöne öz pikiriň o ýerde hiç zat, üç kişiniň içinde hem üç sany pikir bolany üçin seň pikiriň birazjyk üýtgäp bilýär ýa-da hiç aýrylyp bilýär doly sebäbi üçüň oturyp bir ýarym sagat kim näme iş etjek diýip ýa-da näle edilmeli şu proýekt diýip soň birinji ädim ikinji ädime şol zadam ara alyp maslahatlaşyp çekeleşip şondan soň orta bir önüm çykýar. Ýöne bärde gelýäň döwletleriň prezidentleri bir ara gelýär hiç hili bir çekeleşik ýok argument ýok kontrargument ýok hiç zat ýok bolýa bolýa çekdim çekmedim biz dogan duşman dost ata babalarymyz ýene diýýärler gaýtýarlar. Hawa Peýdasy näme? Şu güne çenli 30 ýylyň içinde näçe sapar şolar gitdi geldi, ykdysady tarapdan ösüşler, halkyň aragatnaşygy ýene ýene däp-dessurlarymyzyň gatnaşygy ýene diýýärler diýýärler. Bir sany peýdasyny aýdyň. Granitde bekändir. Ine aýdyň, ine geçip bolmaz ýaly gorandyr. Granitleri näme etdiler? Ýani bir sany aýdyp bilýäň ine prezident o bize aýtýarlar siz näme etdiňiz? Ine prezidentler 30 ýylda Nyýazow beýleki beýleki Näme etdiler ine. Prezident bolup o derejede edip bolýada sen bir zat. Soňam diktator diýýäňiz, diktator bolsa hökman bir zatlar edip biler. Haýsy Etmeli. diktator halkyny daşyna çykaryp kowýar. O diken sim çekipdirler daşyna döwletiň. O da bir iş. O ildeşler soraglaryňyz bar bolsa berip bilersiňiz. O soraglara jogap bermek üçin. Neme soraglar okýançaň neme aýdyp bereýin. Ine 96-njy ýyllar, 97-nji ýyllar biz daşyndan syn edýärdik-de. Ine şu ähli Türkmenistanyň daşyny sim çekmeli diýip, ýaňky işewür adamlara ýaňky her kim şol işi aljak bolup hars urýanlary bilýän-dä men. Şu ýaňky dikenli sim getirip bermeliler Türkmenistana şondan pul gazanjak bolup oçura durýan ýigitler bardy. Ýadyma düşýär şu zatlar. Ýa o-da iş, ine şolar ýaly iş etdiler. Daş töweregini dikentin. Ýurduň hem gelen haly şu. Sapar aga diýýär, Türkmenistanyň kartasyny kim çyzdy diýýär, Eýran köpräk topragymyzy alypdyr, şoňa meňzeýär diýýär. Türkmen hiç wagtam öz kartasyny çyzmady. Bu kartalar ýa şo Türkmençaý aňlaşmasy diýýär-de, 1820 näçinji ýyllarda bir bölegi çyzylýar. Ors çyzýar buň nemesini. Orsýet bilen ors patyşasy bilen Eýran aňlaşýarlar-da. Owganlaram şonda-alak. Bu 1881-iň, 84-iň, 85-iň nemeleri. Türkmenistan Sowet Soýuzy gurlansoň özbaşdak döwlet ýalak neme etdiler-de. 24-nji ýyldan. Biz granisimizi biz çyzamzok. Bize çyzyp berdiler. Serhediň aňyrsynda galanlarymyz bar. Ine Eýran tarapy, Owgan tarapy. Hatda granita çyzylan wagty soralanogam türkmenden. Ýok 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 türkmenden şu adam zat soralanok öňä düýbünden barmysyňam diýenok. Bizi şo taýda ýaňky çöli saklar ýalak faunasyny florasyny goramak üçin biz bekçi ýa çopan düýe bakyp ýören ýaňky ýa düýe seretmeli biz ýaňky goýun başarsak ýaňky gara köli bagana öndürip bermeli ýa pagta ekip neme etmeli. Maňa şoňa degişli bir sorag bar ine. Şu wagt orsuň diýeninden çyksaň näme bolarkan diýip sorapdyr bir ildeşimiz. Hiç zadam bolmaz welin ýöne ýaňky gorkýas diýip ýörenler barda orsuň öz oturdan adamlar bar. Biz diýenimiz bilen ýaňky biziň ýa biz diýip otyrysda biz döwlet ýolbaşçysy däl. Başyna öz adamlaryny oturdýarlar ine ýaňky. Ol ýaňky görenogam bolmasa Putin nirede ýaňky Bişkek nirede? Ýöne şol Putiniň adamy boljak bolup edýärlerde. Hawa, ýaňky birden göräýmesin diýip, hawa biri şuwurlaýmasyn diýip gol çekmän gaýdýarda. Ätiýaçdan. Na wsýakiý sluçiý diýýärlerde. Aý buňa çekmelimikä, çekmeli dälmikä, çeksem näme bolar, çekmesem näme bolar diýen ýaly. Soraglaryň jogabyny tapyp bilen däldir. Hojaýyndan bir soraýyn diýer. Şolara wepaly bolmaly. Iň nemesi önümli zat eýäňe wepaly bolmaly. Şoň üçin adamlar gyryp ýörenlerem şol şolara wepaly boljak bolup. Soň hawa aeroportdaky gozgalaňdan soň diýýär türkmenleriň problemasy azda bolsa çözülip başlarmyka diýýär ýaňky başymyzdaky. Çözülmez. Çözülmez. Arkaýyn boluň. Siz çözmeseňiz, halk bolup çözmeseňiz, bular çözmez. Ýurduňda eýe bolmaly. Şol eýe boljak nemäňiz, ruhuňyz Dikelýänçä size hiç kim gapysyny açyp neme etjek adam ýok. Halyňyza seretjek adamam ýokdur. Görüp otyrsyň sen. Siz şu wagt adam hasabynda-da däl, ýa siz Türkmenistanyň ýaşaýjysy däl. Pasportyňyz ýok eliňizde. Şoňa düşünip bilýäňizmi? Siz bir ýaňky watansyz adamlar. Şu wagtky daşyndaky türkmenleň düşen ýagdaýy şol. Ýuridik demesi. Watansyz millet daşynda galanlar. Watanly bolan bolsaňyz watanyňyz eýe çykar. Şo ýok. Daşyndan ýaňky kömek ýa-da ýene diýilýär, ýene şu daşyndaky kömegem Nähili bolýar ol kömek diýeňde, diňe goldap bilýärler seni, söz bilen goldap bilerler daşyndakylar halky. Nädip goldap bilýär? Şu günki ýagdaýynda näme üçin goldasyn? Mysal üçin ine Ukraina seredip görüň, Ukrainada uruş çykdy, Ukrainada şol ine näme edip bilerin diýýäňiz-ä bir adam men bir özüm näme edip bilerin? Aslynda her kim gaty kän zat edip bolýar-da. Ukrainlaň eden işi şu ýerde, ine biziň üstümize çozýarlar, ine jaýlar ýarylýar, öýlerimizi ýarýarlar, ýaňky raketa bilen, çagalarymyz ölýär, Ukrainaň halky gyryp otyrlar halky diýip, ýöne şony görkezdiler. Hem başaran adam telefonda kamera çekip bolýar, kyn zadam däl kamera çekmek meň pikirimçe. Kamera çekýär, ugratýar. Näme gören bolsalar, nirde näme görseler kamera çekýärler, ugratýarlar, internete goýýarlar, internete goýýarlar. Ine şoň netijesinde-de ol Orsýet giren wagt Ukraina, Ýewropa-da, Amerika-da ýöne seredip durandyr näme bolýar diýip. Eger şonda Ukraina halky boýun egen bolsa, prezident hem gaçyp giderdi şo ýerden. Men gorkýan diýip, hawa. Hawa. Orusdan gorkýan diýip boýun egen wagty prezidenti ýa-da şo hökümet gaçmaly bolardy, elitasy gaçmaly bolardy Ukrainadan we Amerika-da orusyň şony basyp almagyny kabul ederdi, Ýewropa-da kabul ederdi. Ýöne seretdiler welin halk gorkanok. Halk garşylyk berýär. Garşylyk berýän bolsa onda olar hakly diýýär-de. Eger garşylyk bermedik bolsa orus hakly bolardy. Taryham orus ýazardy mundan soň Ukrainanyň taryhyny. Ine ýekeje edilen zat bärde ýaragam ýok, hiç zadam ýok, güýjem ýok, goşunam ýok diýeli. Goşuny bar ýöne hiç zady ýok. Nämesi bar? Azatlyk düşünjesi bar. We gorkanok. Bolýa orus güýçli ýa-da güýçsüz diýenok a şol söz näme güýçli. Ýa ol güýçli bolsa näme ol gelip seň aýalyňy zorlabermelimi güýçli diýeniň üçin. Ýa şoň ýaly düşünýäňizmi güýji. A näme bolsa şo bolsun diýýär. Basyp alyp bilersiň. Meňä ýaňky näme şol pelsepem döwlet bar ine Putiniň Türkmenistany basyp almana haky bar. Ýöne türkmenler dirike däl. Öldürip bilse hemmesini. Şoňky bolsun Türkmenistan. Ýöne entek diri wagty. Soňky türkmeneçe şo göreşilmeli. Ine bu Ukrainaň şu wagt alyp barýan ýaňky düşünjesi nämesi şol Ukraina. O hiç hili diýenok-a ol ýuridik taraplaryny ýaňky adwokatlar ýeňler işleýär, ýöne Ukrainaň şu ýerdäki halky, esger-ä diýemok, halky, hatda aýallardan ýaňky granica daşyna çykmak üçin rugsat berdi döwlet, ýöne aýallaryňam köpüsi men gitjek däl diýýär-de Ukrainada. Ýani bolýar duşman bar, uruş bar, ýöne bu meň watanym, men muny gorajak diýýär. Şoň ýalyk sen öz ýaňky prinsipleriň şo bolansoň hökman we sen hakly bolsaň kanun tarapdan hökman goralarsyň daşyndaky döwletler tarapyndan. Sebäbi ynsan bolup bilmeli. Ynsan diýmek ol birine alkyş aýtmak diýmek däl. Ynsan diýmek öz watanyň üçin azatlygyň üçin göreşip bilmek diýmek. Ine şol düşünje bolmaly sende. Şonda seni ynsan diýip kabul ederler. Bolmasa, gerek bolsa Amerikan özem kömek eder dogrusy Ukrainany bombalamak üçin. Eger Ukrainadakylar şol ynsanlyk hilini bilmedik bolsa ýa-da ynsanlyk hilini görkezmedik bolsa, ine öz azatlygym üçin, erkinligim üçin men janymy bermäne taýýar diýip öz edýän hereketleri bilen şony dünýä aýdyp bilmedik bolsa, onda Belarussiýa-da girerdi gapdalyndan. O 100% belli zat. Belarussiýa şu günki gün näme üçin girip bilenok? Garşylyk berýär-dä. Sebäbi girse, Ukraina oňa garşy çykjagyny bilýär. Şoň üçin girenok. Eger Ukraina gorkjagyny bilse, göni girjek-dä. Bu dünýäň kanuny şol. Ýagny näçe müň ýyllardan bäri gelýän kanun bu. Soňky wagt uruş näme üçin azalýar ýa-da uruşlar näme üçin käbir döwletlerde uruşlar ýok? Sen halkyňa, iň bolmanda 60 prosent halka azatlygyň nämedigini öwredip bilseň we azatlyk, ýaňky erkinlik, ölümden we beýleki zatlardan üstün bir zatdygyny öwredip bilseň, ine şol döwleti basyp almak mümkin däldir. Hiç kim tarapyndan. Ähli dünýä bolup çozaýsyn. Basyp aldy diýmek şol halk ýok edildi diýmek hemmesi. Soňuna çenli. Olam ýok etmek mümkin däl eken, ine Gökdepede gördük-dä, Gökdepede näme şolar Orsuň güýç güýçli diýip bilenokdym. Bilýärdiler güýçlüligini. Hemmesini gyrdylar-a şonda Gökdepäni. Näme üçin şony şu günki gün ine dost bolduň Russiýa bilen. Näme üçin Russiýadan şu günki gün dostuň bolsa sorap bilersiň-a dostum. Gökdepede şu zat bolupdyr ine şoň dokumentleri nirde bir öwreneli taryhymyzy. Ine bizä dost bolduň indi uruş edemizok ýöne öň şuň ýaly bolupdyr ýöne bu bolýa taryh boldy geçdi ýöne bir hakykaty bir göreli näme üçin edipdir şol wagtky oruslar diýip sorap bolýandyrä. Näme üçin soralanok garaşsyz bolan bolsaň. Aýdyň gyzykly tarapam ýagny ýene-de Gökdepäniň içinden tapýada dostunam şo tarapam gyzykly dälmi. Neme şu ukrainler türkmenler ýalak. Men gorkýan diýen bolsalar Ukraina bitýärdi o wagt. Türkmenler bitişi ine şondan. Gorkmak diýilmek o bu bir bir refleksiýalak zada öwrüpdirler-de buny. Adam. Ýo, Gorky zat öwredipdirler. çözenok. Öwredipdirler bu zady. Özem ors güýçli diýibem öwredipdirler. Orsuz hiç zat bolmaz diýýär-de. Şolar ýaly propaganda ýöredip ýören adamlar bar. Orsuz hiç zat bolmaz diýýär. Orsuň özi hiç zat boldy şu wagt oňa. Neme, dowam edeli men sorag okaýyn şu taýda. Näme üçin diýýär milli duýguly ýazyjylarymyz, şahyrlarymyz, sazandalarymyz soýuz döwründe ýaşapdyrlar, ýok edilmändirler diýip bir sorag bar. Mysal üçin kim bardy milli duýguly? Ýazan zady näme? Onuňam adyny ýazaýmaly ekende ýaňky ine şunuň ýaly bu umumy bir neme bolýa illeşler ýaňky ine şony ýörite şonuň üçin aldym ine kimdigi ýokda ýani iň azyndan kimdigini bilsek näme zatlar ýazypdyr näme zatlar çyrşapdyr kagyzyň ýüzüne diýip pikir ýöredip bileris ýöne şuny aýdyp bereli soýuz döwründe milli duýguly bolan adam ýaşan däldir. Konslagerlere gitdi olar. Şo taýlarda ýok edildi. Zat düýbünden neme? Neme milli duýgy barada men bir zat aýdan men çaýhanada da aýtdym, ony gaýtalamaly bolýan, o ildeşler üçin gaýtalanyň zeleli ýok. Milli duýgusy bolmadyk millet derse öwrülýär diýilýär-de. Hawa, o-da diýýär, beýleki milletleň ösüşini beslemek üçin ulanylýar diýip, şolar ýalak nemäni pikiri aýdan adam barda, bu meň pikirim däl, men olar ýalak akylly däl, bu Stolypiniň aýdan nemesi, Stolypiniň kimdigini internetden görersiňiz, ýaňky ors patyşasynyň premýer ministri, ýaňky rewolýusiýadan öň 1906-njy, onunjy ýyllarda bolmaly, ýa neme etmesem, ýalňyşmasam. Iň güýçli şo reforma etjek bolup neme edip ýören premýerleriň biri. Bu buny aýdýar, bu sözi aýdýar. Milli duýgyň nämedigini, milli duýgyny O premýer ministr o-da bir boş ýerden aýdanok-da. Sebäbi ors imperiýasy bir 200 ýyldan bäri şo nemäni ulanyp gelýän nemesi. Ine, bir topar demirgazyk halklary bardyr Orsýetiň içinde. Köpüsiniň atlaryny eýýäm ýok bolup gideni kändir içinde. Çukça diýdi, Ewek diýdi. Tuwa diýdi, Burýat diýdi, ýene-de, ýene-de bir topar nemeler bardyr. Şolaryň taryhlary ýokdur. Özlerine görä bardyr, ýagny orsuň nemesine görä edýärler. Ondan Kawkazyň düýpli taryhy ýok edilendir. Orta Aziýanyňky ýok edilendir. Şoň bilenem bile milli duýgynam ýok edýärler-de. Ýagny taryhyň nemäň bolmasa milli duýgyň bolanok-da. Milli duýgyň bolmasa sen Ýa at däl-ä, ýa türkmen at bilen öwünýär-ä. Sen şo at dälsiň däl, şoň tezegi-dä. Ýaňky ýa-da sarja goýnumyz bar, garaköli goýnumyz bar diýip öwünýändirler türkmenler. Sen o şo goýnuň özi däl-dä, sen şoň tezegi, çöri. O seň nemäň bilen beýleki, ýa ors milletini sen beslemeli. Ine, ors milletiniň beýik millet bolmasynyň iň uly goşandy bolan türki halklardyr. Ýaňky orsuň nemesinde. Seň ne ýaňky milli duýgyň bolmasa başga bir nemäni neme diýip. Sapar aga men hazir kommentariýalara seretdim-de. Soraglardan başga zat çykarmanymyz üçin okap geçeýin. Milli duýgy barada ildeşlerimiz ýalňyş bilýär. Ýaňky milli duýgy baradaky nemeleri aýdýar-da. Tirkiş Jumageldiýew diýýär. Näme etdi? Hawa. Ata Gowşudow, Berdi Kerbabaýew diýýär. Atlaryny ýazypdyr-da. Ine, şonuň üçin häzir soradym, şul atlary eşitmek üçin. Hawa, soň Çary Aşyrow, Alty Garlyýew, Nury Halmämmedow diýýär. Indi milli duýgy bilen bul adamlaryň bir baglanyşykly ýeri näme? Hawa, näme zat öwretdi? Bir millet hakynda bir aýdan zatlary barmy? Indi şunuň ýaly bir zat bardy, ine milli duýgy Orsýetiň nemesinde nähili bolmaly? Biz pagta näme üçin ýygýas? Bize pagta gerek däl. Näme üçin Türkmenistanyň baýlyklary Orsýete gidýär? Näme üçin uniwersitetlerde türkmen dilinde okanzok? Ýa-da näme üçin ors mekdepleri türkmen mekdeplerinden has ýokary? Diýlen soraglaryň jogabyny gözleýänler milli duýguly adamlar bolýar. Seniň bu adyny aýdyp, ýaňky şu taýda ýazylan adamlaryň köpüsi ors taraplydyr. Ýagny şol bolmasa-da saklamaýarlar. Ýa türkmen bolup biler, ýöne ýeterli derejede türkmen däl meniň gözümde. Bu adamlar. Eden işlerem gowy. Ýöne ýeterli derejede däl. Biziň ine şu wagt 2,5 ýylyň içinde gürrüň eden zatlarymyz şul adamlar bütin ömründe gürrüň etdilermi? Ýani milli duýgy. Ýa milli duýgynyň nämedigini e, bilemzok ildeşler. Gynansakda sebäbi bilme mümkinçiligimiz ýok. Türkmenistan milli bir e, neme üstüne gurlan döwlet däl. Ýa 24-nji ýyldan bäri. Ýeke Türkmenistan däl, postsowet döw şu wagt. Hawa, hemmesi. Bölünenleriň hemmesi şonda. Indi milli neme boýunça gurlan döwletleri aýdyp bereýin. Fransiýa milli duýgular bilen gurlandyr. Türkiýe milli duýgular bilen gurlandyr. Ýa şon ýaly bolýar bu zatlar. Ol neme sazanda bolsaň ýa bilmedim kitap ýazsaň milli duýguly adammykan diýip pikir edýärlermi? Ýa kitap ýazmak bilen milli duýgynyň arasynda baglanyşyk bolmanam biler. Kitaby hemme-de ýazyp biler. Dostam ýazar, duşmanam ýazar. Ýaňky ýazyjylaryň, şahyrlaryň arasynda progrese garşy bolanlaram bar. Men onam aýdyp geçeýin. Ýagny bu gaty erbet zat, progrese garşy diýmek näme diýmek? Köpüsi hemme bar diýip aýtmaly däl. Men mysal hemmesiniň eserlerini okamadym. Şonuň üçin okanlarymda progrese garşy, progresi gaty hatda ýigrenýärler diýip aýtsam bolýar. Bu gowy zat däl watandaşlar. Progres diýmek ine Hany oturyp ýutubda internet, ýutub ýa-da beýleki ýene komment ýazmak bu zatlar progres, eliňizdäki telefon bu zatlar progres. Indi şu zada garşy bolsaň ýagny soňam milli duýgy barada milli duýgyny ine Aýdyň Çeçenistanyň bir zat ýadyma düşdi aýdyp geçeýin-ä ýadymdan çykmanka ine Tirkeş Jumageldiýew diri-de şu wagtam aýalam bar bileje ýaşap ýörler. Hany milli duýgusy bar bolsa çykyp aýtsyn-a. Öýüniň adresine çenli bilýäs. Nirede bu? Tirkiş. Hawa. Hawa, Tirkiş begme. Näme üçin çykanok? Hemme zat gowumy? Aýdyň dowam edip bilersiň sözüňi böldüm ýöne ýadyma düşdü-de. Bul adamlaryň diridigini bilýäs-ä häzirem. Milli duýgy ol Kemine biz hiç haýsymyzam milli duýgyň nämedigini bilemizok a ony boýnumyza almaly. Şonuň üçin nädip bir zada milli duýgy diýip aýdyp biljek ýaly. Milli duýgy ýok bizde. Milli duýgy çagalykdan goýulýan öwredilýän bir zatdyr watandaş. Öldürilen şoň üçin ýokdugyny biz görübem bilemzokda. Menem rugsat berseň soň mysal edýän aýdyň sözüň gutaransoň. Ony men ýönekeý bir zat aýdaýyn, milli duýgy barada elbetde çekeleşip bileris, ýöne men milli duýgynyň nämedigini bilemok we men şol milli duýgyny bilýän bir türkmen görmedim-de. Men hakyky görmedim. Seýitnazar Seýdi diýip bir ýazyjy şahyr, serkerde, ine şonuň nämelerinde bar, eserlerinde milli duýgy we hakyky şol akyl bar adamda näme üçindir. Şonda görüp bilýän. Hakyky arassa ýaňky milli duýgy. Şol döwrüne görä, ýöne şu günki günki milli duýgy oň ýalyk däldir belki. Ol döwürdäki milli duýgy, ýagny bu zat üýtgeýän zat wagta görä. Ýöne türkmende milli duýgy ýokdur, ony boýnumyza almaly. Biz häzir milli duýgusy bar adam ine şunda bar, onda bar diýip bilmeýäs. Ýok, hiç kimde hiç hili milli duýgy galmandyr, galdyrmandyr ýok. Oň nämedigini birek-birege sorap, şeýdip düşünjek bolup ýörüs. Şu şu stadiýada. Ine men şoň sebäplerini aýdyp bereýin. Ine Türkmenistanyň prezidentiň oturýan ýeri bardyr. O şondan 2 kilometr radius şeýle çyzyň. Aşgabadyň merkezi-de. Şo köçeleň atlaryny serediň. Ine şu wagt Google-ýany açyň da serediň. Şo taýda näçe prosenti türkmen ady? Bir 500 prosentini çenli neme etmeýär-de. Men ine şo bir 500 metr beýlesinde ýaşaýan-da. Ine meň köçäm Şotrstaweli, kesip geçýän Kalilin, bu tarapdan kesýän Borodinskiý, biraz üstünde Şaumýan, onnoň Çehow, Nekrasowa, Belinskiý, Podwoýskiý. Ine şo töweregiň köçeleri-de. Eý, türkmen ady ýog-a. Şoň ýok, şunam ýok. Ol ýaňky siz azatlyga çykanyňyza, ýaňky özbaşdak bolanyňyza 30 ýyl geçdi. Şunam şo köçeler dur. Hawa. Şo şeýle bolmaly däldiginem siz ýaňky Kaliliniň kimdigini bilýäňizmi? Şaumýanyň kimdigini bilýäňizmi? O näme üçin bu taýda Şaumýan bolmaly, Jüneýit hanyň ady bolmaly däl, mysal üçin aýdýan, dämi? Ine, şony bilmeýän adam barmy ine Türkmenistanyň içinde, ýaňky adyny tutan şahyrlaryňyza çenli aýdaýyn-da. Prezident hem şo köçelerden günde geçýän bolmaly töwereklerine. Özem e, Türkmenistanyň paýtagty. Ölüm. Milli duýgy. Näme diýen bolsaňyz, ine. Ýönekeý. Ýönekeý näme? Günde içinden geçip ýöräp ýörsüňiz özüňiz. Näme üçin ýenem bir näme barda ine ýönekeý bir zat aýdaýyn. Näme üçin bu milli duýgyny ýok etmek ýa-da näme üçin aklyma geldi bizde milli duýgy ýok diýip ýenem bir sapar aýtjam bu bir hakykatdyr ony käbir adam erbet bir zat ýaly kabul edip biler ýöne bu bir hakykatdyr milli duýgy ýok ýagny bolsa görünerdi. Ýok, milli duýgyň nämedigini bilemzok, ýaňky. Bilemzok. Bilip, bilibem ýok bolup biler, aýdyň. Ýaňky milli duýgyň nämedigini bileris, ýöne ýok bolup biler. O derejede-de däl. Hawa. Bilemzok. Bilemzok, ýaňky. Ýoklugynda-da däl, mysal, mesele. Milli duýgy bir näme-de, mertebe ýalak bir zatlar. Ýöne şu zat bar. Türkmeni Orus gelýär gul edýär gulçulyk. Ýok aýdyň goşun milli dälä goşun ahrany milli däl nämäniň milliginden söz edýärler. Indi näme diýende ine milli bolsak ýaňky mertebe şol tarapdan bir näme alýan bolsa suw içýän bolsa diýeýin millilikden türkmeniň taryhyna serediň Gul bolan ýeri barmy türkmeniň? Soňam orsuň taryhyna serediň. Kän gitmek gerek däl, 500-600 ýyl öwrenseňiz ýetýär. Türkmeniňkini müň ýylyny öwreniň taryhyny. Gul bolan ýeri barmy? Birine salgyt tölän ýeri barmy? Ýa meniň bilýänim aýdyň, 1500 ýyldan bäri hiç gul bolup görmedik. Hawa. Orusyň özi täze gulçulykdan çykdy. Gelip senem şoňa gul bolýaňda. Millilik bolan bolsa şoňa gul bolunarsymy? Hä o gul boldy diýip aýdyp biljek däl türkmen. Türkmen soňky türkmene ýok edildi. Genosid edildi. Gökdepede. Ol täze doglan çagalar hiç öldürildi diýip eşitýäs. Indi ol men dogry bir maglumat diýip aýdyp biljek däl. Sebäbi ýok çeşmeler ýaňky barlap biljegimiz bir ýa-da faktlar bilen. Arhiwleri açmasaň, açmaýanyň büyük sebäpleri bu zatlar. Şonuň üçin Gökdepeli biri bilen dost bolýar bular. Onam ýatdan çykarmaly däl. Ine, ýaňky Tirkeş Jumageldiýew ýurduň içinde gorkýarmyş. Şonuň üçin milli duýgularyny öňe çykaryp bilenokmyş. Gorkak adam milli adam bolmaz. Gorkýan adam milli adam bolup bilmeýär, o milli bolman geçsin ol. Gorkýan adam akylly adamam bolup bilmeýär. Kemine adamkärçilikli adamam bolup bilmeýär. Gorkýan adam başga adam. Zyýany ýok, ýöne gowy neme çykdy, millilik. Milliligi biz ýalňyş bilýäs. Kitap ýazan milli adam bolmaýar, onda ýaňy biri ýazypdyr-da. Ruhnama bar. Ruhnama bar. Milli boljak bolsaň Ruhnama okamaly diýýär. Şondanam çykaryp bolýar-da onda. Ýa nemämiz başga bir ýerde, ýaňky millilik barada ine näme üçin ahrana ýurduň daşyndan gelýär? Prezidenti goraýan ahrana näme üçin ýurduň daşyndan gelýär? Hany millilik? Milli bolmaly dälmi hemme zat? Bu daşary ýurtda Türkiýeden köp eşidýäs-de, milli uçarymyz, milli Ýaragly nemelerimiz näme diýýär raketalarymyz ýene näme birentek nemeler aýdylýarda soň şo şo taýdada tartyşma çykýarda aýdýar milli diýip aýdýaň ýöne munuň pelança prosenda daşary ýurtdan gelýär. Ýa-da uçarlaryň motoryny Ukrainadan alýaňyz ýa-da nire Şwesiýadanmy, Finlýandiýadanmy? Şo taýlardanam alýan ekenler, Şwesiýadan bolaýmasa. Şun ýaly ýerlerden alýaňyz, ýa milliligiň üstünde tartyşmalar barda, ýa Türkiýede. Bizde getir diýýär, o kitap ýazypmy milli? Ýa şu neme kommentariýalardan düşünen zatlarym aýdýanda. Gynançly. Ýöne kemine bolubam biler. Ýagny bilemizok diýýäs-ä. Men-ä bilemok. Sen näli bilemok. Men bilemok. Şolaň milli ýa-da ýaňky milletçi, milli duýgusynyň bar ýoklugyny bilemok. Sebäbi o zadyň nämedigini bilemok. Ony nädip men öwreneýin? Ony ejeň kakaň öwredip bilýär diňe. We jemgyýet öwredip bilýär. Başga hiç kim daşyndan kitap beýleki hiç kim öwredip bilenok o zady. Diňe seň ýaşaýyş, çagalykda önüp-ösen ine ýedi-sekiz ýaşyňa çenli daş-töweregiň näme berip bilse şo milli duýgyny saňa, şonda bolup bilýär o. Haýsyňa berildi şo duýgy? Haýsy şahyrymyza berildi şo duýgy orus gelensoň? Sapar aga gaçyp gitdi siz diýdi. Boş zatlary gürrüň etýän. Gelsin. Ekranymyzam üýtgedi. Şoň üçin watandaşlar o mesele ýagny pikirimiz siziň pikiriňize garşy gelýän bolsa ol erbet zat däldir, gowy zatdyr. Ýagny pikir dürli-dürli bolmalydyr. Sebäbi biz ynsan we şahsyýet bolanymyz üçin seň pikiriň bilen meňki gabat gelmeýär. Sen aýry şahsyýet, men aýry şahsyýet. Şonda gabat gelmeýär. Bu gowy zatdyr. Millilik meselesinde meň aýdyp biljegim-ä şol. Milli meselede biz, men bilemok, nämediginem bilemok, sebäbi çagalykda öwredilmedi. Milliligi diňe bilýän bir ýekeje zadym bar millilik meselesinde, ony diňe ene-ata we daş-töweregiňdäki jemgyýet, toplum öwredip bilýär şony saňa. Sapak bilen ýa-da ýaňky eýitim bilen öwrenilýän bir zat däl millilik duýgusy. Eýitim ýerine-de gelýän ýeri bar, ýöne ýaňky aýdyşyň ýaly başdan başlamaly. Bize neme etmedik. Soňam Türkmenistanyň men ýaňky toplumy we sowet döwründäkinem, indi sowet döwrüni men bilemok, kitaplardan bilýän sowet döwrüni ýa-da şol döwürdäki şaýatlaryň aýdyp berýän zatlaryny hemmesini bir orta goýan wagtyň o ýerde millilik duýgusy döreme mümkinçiligi ýok. Ýok. Ak altyn diýýär-de, pagta ak altyn diýýär. Ýagny. Onam millileşdirýär. Ýaňky nämäni millileşdirýärler? Şu pagta ýygmagy. Ýöne ol Orsýete gidýär o pagtalaryň habary ýok. Ine şo nämäni aýtmalyda. O pagta näme üçin ýygýas? Oba bolupdyr ýygdyk-da. Näme üçin Orsýete gidýär? Näme üçin Türkmenistanyň içinde gaz ýananok öýlerde? Ýaňky sowet döwrüni gürrüň Kemine Gowja bir zat ýadyma düşdi. Millilikde ýenem bir zat bar, meň görýänim indi milli bolýan bolsak we türkmeniň däp-dessury ýene diýip käwagtam däp-dessury gorajak bolýanlaram bar. Men şu zady aýdaýyn, türkmenleriň köne döwürdäki orus gelmezden öňki türkmenleriň suratlary çyzylandyr ýa-da ýene şoňa meňzeş ýa-da bir bir eserde geçýändir ine gürrüň edilýärdi ine çaý içip otyrka ine ýanynda ýaňky iti bardyr, aty bardyr, ýaragy bardyr. Hany milli bolsak biziň ýanymyzda ýaragymyz atymyz bolmala kimiň ýaragy bar öýünde. Ýagny näme şol döwür türkmen şol döwür gul bolan däldir. Entäk türkmeniň elinde ýaragy barkan türkmen gulçulyk gören ýeri ýokdur mümkin däl. Sebäbi ýa azatdyr ýa-da ölüdir türkmen. Ikisiniň arasynda gulçulyk bardyr şo bolan däldir türkmen. Ine bu milli bir zat diýip düşünýän, pikir edýän. Ýalňyş bolup biler elbetde, ýöne biz milli boljak bolsak hany biziň ýaragymyz? O ýarag bolanda Ýok, türkmen milli bolmagy öldürip aýdyň bize degişli bolmagy. Ýaňky Ýok, bize degişli watanyň, zatlar-a milletiň, şolar. watanyň, milletiň bähbitlerini goramagy gerek. Onam nireden başlamaly? Esasy düýp meseleden başlamaly. Ol kitap ýazmak bilen milli bolup bolmaýar. Ýa-da kitap ýazmak ýeterli däldi. Indi öý tussagynda diýýär-de, öý tussagynda bolsa ol nädip milli bolýar? Men düşünmedim ýaňky bir goşandyny neme edip bolanok-da onuň. Näme diýýär, hasaplap bolanok. Bu zadyň goşandy bolmaly bu adamyň. Ha, soňam Syýasy meseläni gozgamaly. Elmydama döredi döredijilik adamlary syýasy meseläni gozgaýandyr. Şony. Gozgap bilmeýän bolsa hiç hili millilik nemesi ýokdur. Sebäbi jemgyýetiň bir syýasy demesi bolýar-da. Ölçegemi diýeli, nähili boýuty diýip aýdylýar-da türkçede. Syýasy tarapy diýeli. Şu syýasy tarapyny ýaňky hakyky manyda döredijilik adamlary berýär. Hany nirede ýaňky biz alamzog-a bu zady. Millilik nemesini. Soýuz döwründe o degilmändir diýip bir neme orta atylmagy düýbünden ýalňyş. Sowet döwri millilige garşy gurlan bir zat-a. Kommunizm. Hawa, ine ministrler milli bolup diýä taýak iýýärler urulýarlar diýip ýazypdyr. Bir sorag bar, şony okaly Sapar aga girip Başga bilse. soraga geçeli, o Hawa. millilik meselesi şo bilmeýänligimizi sizem görensiňiz millilik nämedigini bilemizok. Sapar aga Öwreneris girip öwrenip bilsek girip elbetde. bilenok ýaly düşünişim boýunça. Sapar agaň internedini ýaňky Türkmenistanyň gizli gulluklary öçürendir. Bir sorag bar, o soragym Sapar aga degişli. Ýaňky Sapar aga gelýänçä başga sorag bar bolsa ony okaly. Aha, Sapar aga. Aýdyň, men seniň pikiriňe goşulamok, millilik barada hiç zat bilemzok diýmek ýalňyş bolýar. Milliligiň kesgitlemesi ortadadyr. Ýok, kesgitlemäni bilýän, şol duýgyny. Hawa, duýgyny, duýgyny indi, indi-indi ýaşap başladyk. Duýgyny, men şo duýgy bilen tanyş däl. Men şony aýtjak boldum. Ýagny şonuň üçinem milliligi kesgitlemesini elbetde bilýän ýaňky ýa-da nämediginem bilýän. Näli täsiriniň bardygyny we şoň miwelerinem bilýän. Ýagny taryh şolaň subutnamalaryndan doly. Ýok şo şo taýa seretmeli ol kän uzaga gidip durmaly däl. Ýagny bir peýdasy barmy hä millilik diýende kitap ýazmak bilen milli bolup bolanok kitap ýazýan bir süri adam bar. Aýdym aýdyp ýören Aýdymçylaram-a ogry, ýaňky Gurbangulam aýdym aýdýar, olam ogurlap aýdýan eken-ä, milli bolýamy? Sapar aga sizde sorag bar. Ýa bagyşlaň meň internetim gitdi öýdýän men girip bilmän biraz horlandym. Siziň işlän döwrüňizde diýä iş ýoldaşlaryňyz we näme olar watanyňyzyň gelejegini üýtgetmek isleýärmidiler diýýär. Daş töweregiňizdäki işleşýänleriňiz diýýär bile tanyş bilişler. O neme aýdyp bereýin her tüýtlek bardy biziň töweregimizde o işleýän kollektiwimizde 800-den gowrak adam bardy bize neme ýa bir edara diýilýän edaraň nemesinde. Oň içinde hawa watan üçin jany teni bilen neme edýänler kändi. O adam däl gaty kändi. Ýöne ýa pul gazanaly diýen gatlagam kän. O-da bar, onam ýok diýmeli däl. Onnoň indi saýlamaly bolsa, Watan üçin bir zat etjekmi ýa pul gazanaly diýip, onnoň haýsyny saýlajak diýseň, şoň ikisini saýlajagam bardy. Ýokarky gatlagynda-da şonda-lak, indi atlaryny, nemelerini neme edip ýörmäli. Hawa. Ýöne ýaňky şu reforma edeli, Pylan zat edeli diýip oba bar nemesi bilen orta çykan adamlar utuldy. Ine ony boýnumyza alýas. Ýok, biz gazanç edeli diýlen adamlaram ýeňdi. Olar at üstünde boldular. Olar bu döwlet üçin bir zat edýän ýalak formada ol ýöne nemesinde netijede pul gazanmak üçin edilýär-de. Gazanç üçin. Hawa. Şu gazanjam ýaňky hemme zadyň öň planyna geçdi-de. Şu adam şol ýa pul gazansalar bolýar-da. Ýa indi yza seredip neme edeli şu Nyýazow erbet, Berdimuhamedow erbet diýilýär-de. Olar elbetde bir gowy neme däl, men olary öwüp ýa neme edip. biljek däl. Ýöne, ýagny türkmeniň problemasy şoň töwereginde çöreklenen, çöreklenýän, çöreklenjek bolýan adamlar bardyr. O-da giden gatlakdyr. Bir-iki däldir, kändir. Türkmeniň problemasy şolar. Ýagny şolar bolmasa, ýagny Türkmenbaşy hiç zat edip bilmeýär, yzyna gelenem hiç zat edip bilmeýär-de. Gazanç öň plana geçdi-de. Baý bolmaly, pul gazanmaly. Onuň şulaň öňünde bir mesele keserdip goýuldy-da. Siz ýa reforma etmeli, bazar ykdysadyýetine geçmeli, şoňa-da şoň altyapysyny etmeli. O-da gar iş, o-da uly iş. Zähmet çekmeli. Özem döwlet oň hakynam berenok-da. Buňa kaýyl bolup işlejek adamyň sany ujypsyzja boldy. Onnoň reforma Kim etse şol etsin, biz pul gazanaly diýlen neme agyrlyk şo agyrlyk basdy-da. Ine şol adamlaram neme döwran sürdüler. Özem gaty uly pullar gazananlaram bar. Ummasyz, balana sygman ýörenlerem bar-da. Ýöne şo reforma etjek bolup şu bize bişat berýär diýip onnoň bizem ýaňky nemä goýdularda. A şunuň reformasy bize päsgel berýär diýýär. Hawa, şu ýaňky pul gazanýanlara biz päsgel berýärdik-de, sebäbi o taýda agyr iş bar-da. Özem gar iş, özem neblagodarnyý diýilýär-de ors nemesinde. O görünmeýän ýöne agyr bilgi talap edýän, zähmet talap edýän O energiýa talap edýän, özem bedelem ödelmeýän. Ine eden işlerimize taňryýalkasyn aýdylan zat ýok. Bir halk duşmany diýip orden berdiler, başga nemesi ýok. Ne, onam neme etmeli. Biz adam atlaryny neme edip agzap oturmaly, her kim öz nemesini bilýändir. O gerek bolsa olaram agzalaram neme ederem. Ony ýöne şu reforma etjek bolýan adamlar şulara ullakan böwet ekende. Oňam ben başyny çekýärdim. Şoň generatordym, ýa ideýin neme, oň akylly adamlar kändi. Ýöne wezipämiziň nemesi boýunça oň başy bolmasagam şony ýöredýän hiç kime reforma gerek geldi-de. Ýa döwlet adamsyna, döwletiň ýolbaşçylaryna birine-de gerek däldi, men şuny konkretno aýdyp bereýin-de. Ýeke birine. Sebäbi ine arhiwleri galdyryp görüň. Şu reforma üçin bir köpük, ýa býujetden göberen bolsa ine aýdaýsynlar. Şolaryň hemmejegiň serişdesini özümiz tapýardyk-da, her ýol bilen. Kanuny, kanunsyz o zatlara-da seredemzokdyk, sebäbi iş etmeli. Ýok kanuny täzeden döretmeli dagy. Hawa, oň aşagyna kanunam ýazmaly. Kanunlarynam özümiz ýazyp getirýärdik. Şo ýazyp getirmeseň şo taýda şony okap bilýän bir normalny neme-de ýokdy-da. Düşünýän-ä düýbünden neme kän däl. Ol bir aktiw reformatorskiý duhly biz ep-esli gruppa döretdik-de. Sekiz 9 gruppa barda, 5 adamdan, 3 adamdan, 10 adamdan şolar ýalak. Onda ýerlerde bardyr. Hemmejesini nemedeňde bir 200, 300, 500-e ýetýändir-de. Şolaň çykdajylaryny, aýlyklaryny, komandirowkasyny hemmejesini özümiz tapýardyk-da. Döwletden bir köpük Hawa, neme ýok. Döwlet o zatlary neme edenok. Şu bir zat etjek bolýar, ony azar bermäň neme diýen, şeý diýerler. Ýokarda önem şu. Zampredinden prezidentine çenli. Ine, neme, şol nalak netijesi mine şu. A size gerek bolmasa diýip ondan biz ony zor edip reforma edip bolanok. Döwletiň ýokarsyndakylar islemese, sen aşagyndan sen ýerlerde ýygnak edemizde ýerlerde bir ullakan bir edeli diýip tanapyna böküp duran adam. Kän däldi. Aý görüberýäs diýip bir türkmeniň bir kümsük nemesi bardyr, şolar ýalak nemede. Ýöne şo wada biz kesedip goýduk. Şu ýer, suw reformasy bolman, şu döwlet ýaşap bilenok. Çökýär. Bunu reforma geçirmek üçin hem bu material tehnik bazasy bar. Onam sen 2-3 ýylyň nemesini, zapasyny etmeli. Şonam etdik-de biz. O 3 ýyla rahat ýeter ýalak tehnikasy, beýleki zatlary ýurduň içine getirilendir. Soň ondan ony bizden soň metalom edip satypdyrlar-da. Biz gaty gynandyk bu zatlara, ýüregimiz agyrdy. Olaram duýmadylaram. Olaram baý boldy. Gaty baý boldular. Ýöne möne baýam däl-de. Ýöne balaklaryna sygman ýörenlerini bilýän-dä men. Atlaryny tutup durmaly indi o dünýede. Şularyň hemmejesiniň jesetlerinem öňümizden geçirdiler. Soň biri-birini iýdiler-de. Sapar aga ony wagty gelende giňişleýin açylarmykan diýen. Açarsyňyz. Bir sorag okaýyn ýaňky manydar sorag. Serdar Gyrgyzystandaky duşuşykda bir tekst okady, okan hatynda esasan howpsuzlyk howpsuzlyga üns çekýär. Türkmenistana näme howp salýar şu günki gün diýýär. Özünden başga howp salýan zat ýok Türkmenistana. Türkmenistanyň iň howply nemesi ne başynda otyrlar. Ýa Türkmenistana abanýan howp ýok, özüne abanýan howp bar. Bolýar-da. Aýdyň. Howpsuzlykda şo ýaňky mesele bardy, gozgalan bolsa howpsuzlyk däl, o ýerde suw problemasy bardyr. Ony hemme adam bilýär Türkmenistanyň içindäkiler. Ýa hakyky ýaňky dogry sorag-da, bolýa Watan habarlarynda gördüňem diýeli, ýöne şony gören adam sorag berip bilýär-de, bu howpsuzlyk diýýär welin hiç hili men howpsuzlyk göremok-da ýaňky. Özem o näli howpsuzlyk bolýar, gidip daşary döwletleriň ýaňky baştutanlary bilen maslahat eder ýaly howpsuzlyk diýmek näme diýmek? Diňe Russiýa bar. Ine hakyky döwlet. Howp salyp biljek millet döwlet. Howp salyp biljek şu günki gün Türkmenistana diňe Orsýet bar. Gazagystana-da. Hawa Gazagystan Orta Aziýa howp salyp biljek ýekeje ýaňky akyl Russiýadyr. Güýji ýetse hökman suratda howp salýar. Hawa. Ýagny şu günki gün hem şoň elinde-de ýöne howpam diňe şo tarapdan bar beýleki. Çykjak bolsaň howp gelýär-de. Owganystandan howp diýýärler, ýöne şu wagt ine Owganystanam birazjyk öwrenenden soň aýdyp bileris, Owganystan bilen Türkmenistanyň arasynda oň ýaly hiç hiç hili problema bolma mümkinçiligi ýok, bize öwredildi Owganystandan. Orslaram şony diýýär-de, granisaňyzy goramasak diýýär, owganlar sizi basyp alýar diýýär-de. Owganlar öz işleri özlerine ýetik şolaň. Ýok, şu wagt gaty agyr ýagdaýlary. Şon ýaly umuman özlerini goramak üçin ha belki-de oba şunuň ýaly neme barda. Ha soň muny başga bir tarapdan seretsek aýdyň ine. Sen baha berersiň, Sapar aga-da berip biler. Ine Orta Aziýada bir üýtgeşme bar. Çaýkanyp dur-da muny, ýa çaýkanyp duranda Sistemalar üýtgemeli. Köp adam gözüne neme edýän däldir, görünýän däldir. Ýöne uly bir çaýkanty bar Orta Aziýada. Düýbünden pikir, düşünje, ýaňky gözýetim üýtgäp barýar. Şoňa görä-de nemeler täzeden şekillenmeli, hökümetleri. Şonuň ajysy, ajyly sanjylary şu. Başga zat däl bu. Şonuň üçin o howpsuzlygyň nemesi gaýta-gaýta aýdylýandyr. Ýa-da köp ýygnanyşýandyr ykdysady diýip, o bu bahana bilen ýaňky soňky iki ýylda has köp duşuşyklar geçirildi. Hawa, sizi ýurduň içine alyp bilmän ýörenleriniň düýp sebäbi şol. Gorky. Hawa. Bir sorag bar. Eger gaz meselesinde Ýewropa Türkmenistan Putin arasynda bir çaknyşyk çyksa diýä. Halkymyz şol mümkinçiliklerden peýdalanyp bilermi? Diýýär we soraga edil düşündiňizmi? Gaz meselesinde halk hiç haçanam halkyň işi ýokdur gazy bilen nebti bilen. Gazyň bardygyny bilenok. Bardygyny Oň ýaly bir nämesi ýokdur nirä satylýar kime satylýar o gaz diýmek näme diýmek ýagny. Näme üçin biz orsa gaz satýas orsuň gazy biziňkiden kän oň ýaly soraglar ýok ol halk o taraplaryna hiç näme etmez ony. Ýa şonam birinji gezek biz çykaryp görkezdiä geçen ýyl. Ýa 12 trilliona çenli Türkmenistanyň gaz ýa beýleki nebit ýene näme potensialy bar. 12 trillion. Ony soraýan adam ýok, eýe çykýan adamam ýok. Hatda şo prezidentler hem şo zada eýe çykanok-da. Prezident, hökümet, parlament, mejlisler, Türkmenistanyň mejlisi hem şoňa eýe çykanok, gazyna-da, nebtine. Biz o maglumatlary halka hödürleýäs. Halk hiç neme edenok-da ýaňky. Reaksiýa berenok. Halka-da gerek däldi. Daşyndaky, daşyndaky türkmen bolmaýan milletleriň işdäsi açylýar bu zatlary eşidip. Bu nähili bolýar? Hany milli, millilik nemesine ýene gaýdyp gelip bilýäs-de şu taýda. Millilik duýgusy bar adam, ine şunça gazymyz bar, onam ýaňky Orsýet Ukrainanyň üsti bilen satyp dur Ýewropa diýip aýtsaň, şunça milliardlyk Aýtsaň diýmek, muny öz arasynda gürleşmek, halkyň näme pikir etýänini biljek bolsaňyz ine köçä çykyň, üç-dört türkmen toplanan bolsa seredip görüň näme gürrüň edýärler öz arasynda şolar. Gazyň gürrüňini edýärlermi ýa-da Polşa gidip işlemegiň gürrüňini edýärlermi? O ýerde giden baýlyk ýatyr, o baýlykdan gaçyp başga ýerlere gitmek maksadymyz ýagny. Şonuň üçin o meselelerde halkyň ýaňky türkmeniň içinden bilemok näçe sany bu zatlary düşünip bilýän ýaňky adamlar çykyp biler. Öňümizde-de gaty wajyp bir zatda. Sebäbi halk eýe çykmaly gaza. Onam hususylaşdyrylyp eýe çykylyp Ýok gaz milli aýdyň ine adyny dogry goýaly şu taýda. Bile geldi dile geldi diýen men dogry aýdan bolsam. Gaz millileşmeli. Kemine ne şol Demäň sözüni gaýtalaýyn, milli duýgusy bolmadyk millet dersdir, tezekdir. Nä biz tezek, nä bu aýybam bolsa şonalak biziň milli duýgymyz ýok. Biz başga ýurtlary beslemelidiris. Ine islendik edilen işe 30 ýylda üns berip görüň. Biz başga döwletleri besländiris. Ine milli duýgyň bolmasa şeýle bolýan. Gurluşyk edenem bolsaň 90 prosent girdejisi başga döwlete gidýändir. Söwda edenem bolsaň şondan alakdyr. Ondan daşyna çykyp bir zat edeňde-de, ine maşgalaňyz bilen aýnaň öňüne geçip bir serediň. Haýsy millete hyzmat edýäňiz, haýsy döwlete hyzmat edýäňiz. Daşyndakylara diýýän. Özem ýaňky degeri ýokary, ýaňky hilli, ýa kompetensiýaly adamlara diýýän, ylymly, derejeli, nemeli adamlara. Hawa, daşynda bolsaňyz siz ýurduňyza hyzmat edýär diýip bolmaz. Siziň açyşyňyzam şo milletiň nemesine galýandyr, şo döwletiň, nirde bolan bolsa. Men özüm-ä şeýle. Ullakan bir açyş edip ýören adam däl ol, ýöne açyşymyz şu haýsy döwletde registrasiýa eden bolsak şony şolara degişli. Näme şo manyda aýdylýar. Biz ýagny milli duýgyň bolmasa sen ders ýalak başga milletiň ösüşini beslemeliler. Neme diýýär, şo gowşak döwürlerde aýaga galyp dem edermi diýýär, soň soragyny has açyk nämä getiripdir. Ýewropa bilen Putin çaknyşyp durka, türkmenlerem şo pursatdan peýdalanarmy diýýär. Gaz meselesinde. Ýöne gaz meselesi bilen nähili baglanyşykly bolýar, ony bilmedim. Men jogap bereýin Kemine. Ýeke gaz meselesinde däl ýa-da çaknyşyp çaknyşmanda-da däl, türkmen öz milli bähbidi bardyr. Ony parahat döwründe-de, parahat däl döwründe-de ýaňky milli bähbidiň nämedigini bilmelidir, şonam goramalydyr. Ol Putine bagly ýa oňa bagly diýip baglap neme edip ýörseň sen biriniň bir ýaňky oýnaşy ýalak bir zat bolýar. O nähili o milli duýgy bolýar. Putine seredip ýörejekmi sen? Sen garaşsyz döwlet bolsaň, o milli nemäňem bar bolsa, sen milli bähbitleň bolmaly. Bähbidinem gorarsyň. Ol ýaňky namysyňy goran ýaly. Öýde sen goňşyňy üýşürilip aýalyň goňşyňa ber çekdireňok. Siz edýän gürrüňiňiz nähili? Watan diýlen zadam namysdyr. O nähili o Putin güýçli bolanda aşagyna girjekmi? Sapar aga ony näme diýibem aýtsak bolýar Putine bolýar bir zat bolsa gapdalda Hytaý bar. Gaty işdeýli bir Hytaý bar. Hytaý gitse Amerika bar. Amerika gitse Ýewropa bar. Oň ýaly sömürip bilýän ýa-da sömüriji. Yzy gutarmaz, yzy gutarmaz bularyň. Hawa, olara garaşsaň sen o ahyrzamana çy oturmaly bolýaň dünýäde hemme halklar gutarsyn soň men bähbidimi gorajak. Ýok oň ýaly zat ýok. O mümkin däl o birine garaşmak. Elbetde käbir kömek edip biler ýöne ine men soraga dogry düşünen bolsam ýa türkmenleriň birazjyk oýanmagyna, aýaga galmagyna kömek edip biler mesel çaknyşyklar, ýeňilmek. Bu günki gün ine nämede görýäs, çeçenlerde görýäs şo zatlary. Çeçenlerde bar hawa hatda Tatarystan taraplarynda-da bar. Ine Orsýetiň içindäkiler eýýäm garaşsyzlyk hakynda gürrüňler we şoň howasy bar şu ýerde. Türkmenistan elbetde o zatlardan peýdalanar ýa-da peýdalanmaly ol. Biz biz birinji düşünmeli ýaňky şu Putinli meselä düşünsek aýaga galyp bilýäsde ha diňe o Ukrainada uruş gidip dur diýsek ol ýeterli bolmaýar. Ukrainadaky gidýän urşuň hem sebäbini bilmelide. Sebäbine düşünmeli. Nämäň çözülme meseleleri o duşmana garşy göreşmek islendik duşman daşynda içinde tapawudy ýok ýaňky onluk sistemasy bardyr. Onluk näme üçin ine Türkmenistanda aýdaly müň adam dört milliony dolandyryp bilýär. Sebäbi o müň adam bilelikde hereket edýär. Müň adam bilelikde merkezden hereket etdirilýär. Ýöne 4 million adam ikisi iki adam bir ara gelip bilenok. Şoň üçin olar güýçli. Ýani men düşündirip bildim bilemok ol. Ine Hindistanda Angliýa nädip Hindistany näçe ýyllap dolandyrýar? Hawa. 8 müň adam bilen dolandyrypdyrlar. Hindistan 1 milliarda ýakyn halky bar şo. 1 milliarda ýakyn. Milliard. Şo wagt 1 milliard däldir. Ýöne näçe ýüz milliondyr. Ol ýöne 500-den näçe million diýirdi. Hawa. Şony nädip dolandyrýar? Sebäbi olary bir ara getirenok, öz aralarynda ýaňky çakyşyklar we nämede o beýlekilerem organizowany bolany üçin. Ine onluklar öz arasynda ine iň organizowany bolup biljek topardyr. Hawa. Iňlis güýçli diýip, içinde-de özleri syýasat ýöredýändirler. Iňlis güýçli. Hawa. Şonsuz hiç zat edip bolmaz. Alak neme ýöredilýär. Hemme zat şu kellede hakykatda däl gynansakda şoňa düşünmeli biz. Aýdyň saňa bir sorag bar korrupsiýany nädip çözmeli diýýär bir ildeşimiz. Öňem birnäçe gezek jogabyny beripdim. Korrupsiýany gysgaça aýdaýyn men korrupsiýany çözmek üçin birinji edilmeli iş ine korrupsiýa garşy göreş diýip bir gurluş bardyr ine şony ýok edýäň. Gerek däl şo zady ýok oň özi korrupsiýa garşy göreş şony ýok edýäň birinji edilmeli iş. Ikinji edilmeli iş Gözegçilik ýa-da kontrol mehanizmleri bardyr Türkmenistanyň içinde barlagçy diýerse. Barlagçylaryň hemmesini ýok edýäň. Barlagçy näme diýmek o barlagçy diýmek. Gerek däl. Uniwersiteti studentler barlamaly. Başga hiç kim barlap bilenok. Barlagçy goýan günüň korrupsiýa bolýar. Önümçiligi açyk bazar goramaly. Polisiýa bilen gorap bilmeýäň önümçiligi. Önümçiligi konkurensiýa goraýar. Konkurensiýaň bolan ýerinde korrupsiýa ýokdur. Banklar Eger, mysal üçin, ýaňky döwletiň banky bolup biler, ýöne hususy bank hökmany suratda bolaýmalydyr. Hususy ýa-da kamu banky diýilýär. Kamu banklary bolaýmalydyr. Hawa, kamu. Bu zatlaryň korrupsiýany bu zatlar minimuma getirýär. Indi korrupsiýa diýemde-de haýsy görnüşini aýtýaň bilemok, ýöne parahorlugy çözmek gaty aňsatdyr. Nepotizm birazjyk kynyrakdyr çözülmegi ýöne çözüp bolýandyr onuň üçin wagt gerek ýöne nepotizmi düşünmek gerek düşünmän çözüp bolanok ýöne Garyndaşparazlyk hawa nepotizm. Hawa garyndaşparazlyk tireparazlyk dostparazlyk diýeli. Ýöne parahorlugy ondan soň näme bardyr moşenstwo diýip geçýär olam korrupsiýadyr ine bulary çözmek üçin gaty aňsatdyr bäş aý Türkmenistanyň bir reforma Kanunçylygy bäş aý. Soňa ýöne korrupsiýa dowam eder, edenem etsin. Sebäbi edeniň özüne zyýan bolar ýalyk edip işläp bolýar bu sistemany. Gaty aňsat bir zatdyr. Ýow. Parahorlugy çözmek. Uniwersitetlerde, ine uniwersitetler döwlet tarapyndan bilim beriljek. Sebäbi her kimiň haky bar, puluň bolsun bolmasyn bilim almaly. We parlamentiňe, ýenem bir näme bardyr korrupsiýa garşy göreşde iň esasy zat statistika, oňam açyk bolmagy. Göni hemme adam, çaga bäş ýaşyndaky çaga-da men döwletiň statistikasyny görjek diýse görüp bilmeli. Beýleki tarapdan ýaňky okuw jaýlarynda-da barlagçy däl, okuw näme barlamaly däl, barlagçy. Barlagçy kimmiş ol? Ýagny näme bolýar-da beýlekilerden üstün bolýar o barlagçy bolany üçin? O barlagçy barlamaly däl, studentler barlamaly. Çagalar bagyny, şol çagalar bagyna gatnaýan çagalar we şolaryň ene-atalary barlamaly. Indi soň ene-ata sen özüň çagaňy ene sadige berdiň, olam gowy däl-de, soň senem şoňa ýaňky pulam berip, gowy diýip gol çekip çagaňy şoňa berjekmi? Ýagny barlagçy nämedigine düşünmeli we şony ýok etmeli. O korrupsiýa garşy göreş guramasy ola düýbünden ol özi ady aýdyp dur-a men korrupsiýany güýçlendirjek diýip. Mehanizme düşünmeseň neme edip bolmaýar. Ýa-da ine daşary ýurtlarda işleýänsiňiz, haýsyňyz pul berip işe girdiňiz? Hä türkmene türkmen türkmene berendir oň ýaly bolup Iş tapyp berdi. Ýok hakykatdan. Türkem azdyrypdyrlar diýýärler. Ýok ýok türki däl türkmenler bir türkmene iş tapyp berse aýlygynyň ýarysynymy ýa-da tutuşynymy birinji aýlygynymy şon ýaly alýan gylyklary bar. Haýran galaýmaly. Bu zat ine Adamçylyk korrupsiýada ýagny meň diýjek bolýanym parahorlugy çözmek gaty aňsat bir zatdyr ýagny gaty gaty aňsat zat sag bol. Türkmenistanda pikir etmäň adamlar şo parahorluga öwrendi şony etmek hemmäň işi bitýä diýip pikir etmäň ol ýörite şo parahorluk sistemasy döredildi ýagny para berip iş bitirmek sistema döredilendir işlenýändir we goralýandyr şu günki gün. Emeli usul. Hawa ol ýaňky şu wagtky iş adamlary üçin Oňa-da biz soň dolanyp bereris, ýörite bir tema del buny, deme Kemine. Şu wagtky iş adamlary üçin şu wagtky sistema şulary kanagatlandyrýar. Nä belaň körem şo taýda. Islendik meseläni pul bilen çözüp bilýärler-de. O taýda konkurensiýa-da ýok, neme-de ýok. Hemme zady pul çözýär. Moment, hiç neme problema ýok. Nä ýurduň daşyna girme çykma-da problema ýok. Pul berýäň gidýäň gitýäň. Owo. Az pul edilmeýän bolsa köp pul edilmeýär. Ber neme edip bolýar. Köp pul edip bolmaýan bolsa has köp pul berilýär. Çözülmeýän mesele ýok diýýärler-de. Bize şu bolýar diýýärler. Nä şu wagtky Türkmenistandaky pul gazanyp ýören adamlar bize şu sistema bolýar diýýär. Bize siziň ol proletar ýa parlament nämäňiz demokratiýaňyz bize täk. Halk pelanyny iýsin diýýär a bir. Hawa. Hakyky şon ýaly aýdyp ýörler da olaryň atlarynam bilýäs. Sorag bar. Türkmen ogly sorapdyr. Erdogan hawa ikiýüzlüligi diýýär Erdoganyň ikiýüzlügi hem Russiýa bilen hem günbatar ýurtlary bilen edýän oýunlary nähili görýäňiz diýip sorapdyr. Soň Erdogan ýaly liderler bilen türkmen türkmenleň gelejegi bolarmyka diýýär. Demek, biz Erdogan bilen işlämzok, biz türk döwleti bilen işleýäs. Ol Erdogan bolup biler, bu gün, ertir başga biri bolup biler. Ýalňyş nemesi bolsa, ýalňyş nemediler. Türkiýe döwleti bu uly döwletdir. Olaň ýalňyş etmäge nemeleri döwlet nemesinde Aňsat neme edilýän däldir, ýöne bir adamyň döwleti boldy-da. Birnäçe ýyldan bäri şol Erdoganyň döwründe ýalňyşlyklar gaty kän gidendir, giderem. Bu aňyrsy hasam nemedir, ýöne bu nemesi srogy dolup gelýär. Ýigrimi üçünji ýylda näme saýlaw bolmaly. Şeýlelämi Kemine? Hawa. Hawa. Dokuz aý galdymy şonda? Hawa. Dokuz aýdan nemeder. Ýaňky döwlet ara gatnaşygy bir adama, bir şahsa, bir nemä bagly bolma nemesi ýalňyş. Döwletiň döwlet syýasaty bolmaly. Şoňa görä-de bolmaly. Tarapam bar. Türkiýede ýaňky gazy ýok, nebti ýok Türkiýäniň. Orusda-da bar şo zat. Ony orusdan almaly Türkiýe bir zat edip. Şoň üçin oýnalýar bu oýunlar. Ýagny arzan-da şu wagt 30 prosent arzan ýaňky. Energiýa bazaryndaky bahadan orsuň çykarýan gazy 30 prosent arzan bolmaly ýa 40 prosent bilemok men dost. Kimiňki? Orslaňky. Kimiňkiden arzan bolmaly? Dünýä bahasyndan, dünýä bazaryň bahasyndan arzan. Ha, bolup biler şu wagtky Sebäbi nemede. satyp bilenok, hiç kime satanok. Soň şol arzanlaşdyrylmagy indi oň sebestoýmostuna gutar, ýagny şony şony geçýärmi, geçenokmy diýen soraglaram barda, sebäbi ony çykarmak üçin hem bir topar pul gerek. Daşamak üçin. O zatlaryň hemmesini näme etýärler, şo ýagny mugtuna satýar diýen ýalyk diýerler-de şu wagt. Şonuň üçin elbetde ol Orsýet bilen Ýa bu bu nämäni krizisi peýdalanmak isleýän döwletler kän-de Türkiýe-de olaň biri. Ýa Hawa, bärde ýene Türkiýe öz ýaňky bähbidi bar. bazar ykdysady nemesi boýunça çykar, bähbit nemesi boýunça işleýändir. Hawa. Türkiýäň dostam kän ýokdur, duşmanam tapawudy ýok, çykary bardyr. Şo prinsipde-de işleýärler ine, ýaňky ors bilenem işleýär, Ukraina bilenem işleýär-de. Hawa. Ýöne şul ikisiniň arasynda bir Türkiýe ýalak bir döwlet hem gerekdä. Bular iň soňy käbir meseleleri çözmek üçin gürleşip bilýän bir döwlet gerekdä. Gyzyl yşyk, sary yşyk, ýaşyl yşyk diýen ýalak. Ýöne näme, Türkiýe şony oýnaýar, gowy oýnaýar şu adam, özem dogry oýnaýar. Neme, Ukrainlara baýrakdar satýar, ýöne Orsýete berjek geldi. Näme onam diýip. Menem şony aýtjakdym. Ine şu tarapdan, harby tarapdan, harby näme gatnaşyk tarapdan Russiýa bilen hiç hili gatnaşyk ýok. Sebäbi aýtdy, men diýdi, ýagny Türkiýe aýtdy, Erdogan aýtdy diýemok. Türkiýe, ýagny döwlet nämesi aýtdy, akly diýende aýdanda, ýagny edýän işlerine seredeňde, Ýaňky Russiýa dünýädäki halkara kanunlary bozup, bir döwletiň bitewüligine, ýagny territoriýasynyň bitewüligini bozup, üstüne çozdy. Basybalyjy güýç diýip kabul edýär Türkiýe, hatda Krymam näme edenok, Ukrainaňky diýýär, orsuň diýenok. Oňa-da o tarapdanam näme etýär, aslynda bu diplomatiýasy gaty näme meniň pikirimçe. Gowy oýnaýarlar. Dogrymy ýalňyşmy Onnoň bilemok. ýaňky Türkiýe Türkiýeden ullakandyr. Ine şuna-da nemediň Türkiýäni düşünmek kynrakdyr. O Türkiýe Türkiýe döwletinden uludyr. Esger o ýaňky öz güýji bardyr. Syýasatçy etjek diýen zadyny nähilek neme bolanda-da edip bilýän däldir. Bir ýerik çenli etse edýändir bolýun ýöne Doly nemäni neme edýän däldir. Bu döwlet gurluşynda o zatlar bar, ony biz görmeli. Oň degerem bardyr. Bolmasa Türkiýäni çagşatjak, ýykjak neme güýçlerem az däl. Dostsyrap ýörenem bolsa nemeler öweý neme ýalak-da. O NATO-nyň içinde-de şonalak, Ýewropa Birliginiň içinde-de şonalak. Gapysynda 50 ýyllap bekletýärler-de, Ýewropa Birligini alman. O taýda-da ýaňky dwaýnoý standartlar bar. Şoňa garamazdan Türkiýe aýak üstünde durup bilýär, şu syýasatlaram ýöredip bilýär. Muňa-da dogry baha bermeli. O beýlekilere ikilik dwaýnoý standartly neme edip bolýar-da, indi Türkiýä näme üçin edip bolanok? Türkiýäniň bähbitleri bar. Çykarlary bar. Men oba Türkiýäniň içindäki iç syýasaty gaty erbet ýagdaýda. Haos, haosa gelip barýarmykan diýýän. Hökümetini çalyşýarlar, o görnüp dur saýlawdan soň. Bu saýlawda çalşylýar Türkmenistan. Dogry syýasatçylar bilen gatnaşar, dogry gatnaşar. Syýasatçysy dogry däl bolsa, şoňa görä çäkli gatnaşyk amala aşyryp bolýar-da. Şonuň ýaly görýäs. Indi nämäniň döwri gutaryberdi häzirki hökümetiniň soňky aýlary. Jemlesegem bor şu taýda eger isleseňiz. Bor bor kemine bize soraglara garaşýas başga nemämiz ýok. Hawa soňky soragy okaýyn soň şundan soň ýaparys hawa kän uzyn jogap bermeseňiz Sapar aga size sorapdyrlar. 91-nji ýylda diýýär gowy şans boldy Türkmenistany konkretno edip gurmana diýýär ýa düýpli edip gurmana. Näme üçin şol wagtlar gowşak darap elden berdiňiz diýýär Sapar aga. Sizden dawaçy. Neme, meň wezipämiň nämedigini bilmeýän bolmaga çemeli. Zamministr diýilýän wezipe bir ullakan wezipe däldir. Men nalak sekizmi, dokuzmy sanak zamministrimiz bardy. Oň içinde-de birinji zamministr bardy. O-da men däldim. O, onda menden men bir hakyna tutulan bir iş adamsy. Ýa, neme, professional neme. O men karar, kanun kabul edip bilýän gudratym ýokdy. O. Şoňa rağmen hem şu ýaňky reformalary zatlary hemme dokumentlerini taýynlap şolara eýdip-beýdip gol çekdirýärdik. Nämä girizýärdik. Iş etjek bolýardyk. Ýöne sen boş diýensoňam ýok men galjak diýip bileňok. Ol sapara halk goldamasa, köpçülik goldamasa, bir adam, iki adam ýa-da 100 adamyň işi däl. Hatda Nyýazow şonçaly Türkmenistany düzeltjek islese we şoňa halk gatnaşmasa düzeldip bilenok-da. Prezident bolsa-da düzeldip bilenok. Hawa. Wezipe meselesi däl. Nämeni näme üçin ine ýönekeý bir zat kommunistler, şol bir kommunistler Türkmenistan garaşsyzlygy alansoň hem dowam etdi hökümetde. Kommunizm çökdi. Çöken bolsa sen şo kommunistlerem arassalamaly-da. Aslynda aýdyň o taýda kommunizmem çökenok, kommunizmiň ykdysadyýeti çökdi, syýasaty galdy onuň. Şol dowam edýär. Näme üçin şony ine halk soranok çykyp orta çykyp. Neme Bu günki günem näme diýerler? Men bagyşlaň Sapar aga. Bir ýerlerde ýa kommentariýada näme kapitalist diýdi diýip şoň ýalyrak näme diýýär bular kapitalizmi alyp gidýär kapitalizm ine şuň ýaly soňy erbet diýýärler-de kapitalizmi. Indi türkmen bolsa musulmandyr ýa-da hristian bolsa tapawudy ýok dinleriň hemmesi hem kapitalist-ä. Şony bileňizokmy? Ýani näme dädip türkmen hem musulman hem kommunist bolup Kommunist bolup bilýär. Sebäbi dinleriň ählisinde-de ählisini diýmäýin, hristian bilen musulmanlygyny men bilýänim aýdýan. Mülk düşünjesi bardyr, hemine mülk. We näme düşünjesi bardyr, gatlaklar düşünjesi bardyr adamlaryň. Hawa, synplary ýani. Synplary bardyr. Hatda gullaram bardyr. Bu zatlar kapitalizm diýmek. Kommunizmde synp ýokdur, gul ýokdur, mülk hem ýokdur. Pulam ýokdur. Ýöne dinleň hemmesinde pul bar-a. Pul düşünjesi bar we iň esasy nämesi-de mülk. Tijaret düşünjesi bar. Mülk, hawa. Tijaret hem bar, mülk düşünjesi hem bar. Mülk. Mülk diýmek seň şahsy mülküň, seňki şol. Döwletiňki däl, seňki diýmek. Şoň üçin nädip musliman milletleri kommunist bolup bilýär? Ýagny ikisinden biri ýa muslimanlygyň nämedigini bilenoklar, hatda diniň nämedigini bilenoklar, ýa-da kommunizmiň nämedigini bilenoklar. Ikisinem bilenok men dogrusyny aýdyp bereýin. Neme biz şo reformy etjek bolduk ony halk garşy çykdy. Men onam aýdaýyn. Owa, şu obrtlara baryp ýygnak edýärdik. 700, 800 adam üýşýärdi. Özem köpüsi aňly-bilimli ýolbaşçy adamlar. Şolaň käbir ýerlerde elli-altmyş prosenti garşy. Bize ýerem gerek däl, suwam gerek däl, bize şu sistema gerek diýýärdi. Ýaşasyn kommunizm diýen ýalak şol. Hawa, şolar garşy bolansoň, biz näme zor edip edelim bu zatlary. Men ýöne ine topragyň eýesi bolmasaň näme bolýanyny gördük şu wagt. Hawa. Gynandyryjy, ýa bolmasa has gowy bolardy ýöne Gelýär-de şu taýa. Şo wagtam aýdýardyk, şu güne gelersiňiz diýip. Hawa. Ine, şo arhiwleri galdyryp görüň. Hemmejesiniň ýazgysy, nemesi bardyr arhiwlerde. Hawa, gören adamlar bardyr, diňlän adamlar bardyr. Biri ýaryma hawa diýen, menem şo ýygnakda otyrdym diýenlerem bar. Hawa. Ol ýalany ýokdur. Ine, bu zatlaryň hemmesi halk görendir. Kakalaryňyzdan, doganlaryňyzdan, ulurak nemeleňizden sorasaňyz şo döwürlerde. Hemme oblastda-da gatnaşdyk. Şu bäş oblastda men ýerimde oturamokdym-da. Hepdede bir sapar bir oblastda minimum. Bu soň içindäki raýonlara-da gidýärdik. Sapar aga, isleseňiz jemläbersegem bolýar. Hawa, jemläli Kemine. Hawa, onda aýdyň. Hawa, sag bol Sapar aga size-de. Ildeşler hemmäňize-de sag boluň. Hawa, size-de sag boluň, diňleýjilere-de sag bol aýdaly soraglar üçin. Hawa. Hawa, neme etmäň, gürläň, gürläň, sorag beriň, özüňiz çykyş ediň. Hawa, hökman biz bilen däl, öz bilýän temalaryňyz bardyr, nemeler bardyr. Adam gürlemän problemany çözüp bilýän däldir. Bir açylyň, açylyň. Gorky ýalandyr, gorky diýlen zat iň aptal adamyň edip biljek zadydyr, şoňa düşüniň. Hawa, hiç zatdan gorkmaň. Gorkudan açylan günüňiz ykbalyňyz açylar. Ufugyňyz açylar, öňüňiz açylar. Sapar aga şo gorkudan çykyp bilsek aslynda ýollaram ýapyk däl. Ýollaram ýapyk däl, hiç zat, hemme zat siziň nemäňiz hemme zadyň baglaýan şo gorky. Ýa gorky myşyn, ol gorkam däl, siz refleks. Size öwredilen zat bu. Onnoňam azat, azat boljak boluň. Azat bolmadyk halkyň edip bilen zady bolmaz. Size edip berselerem, owa siz ulanyp bilmersiňiz. Azat däl halk tualedem dogry ulanyp bilenoklar. Näme men ýaňky şu gün nemede çaýhanada gürrüň berdim-de. Ne Ors bazarda tualet bardyr. Ors bazaryň gapdalynda. Öň şo taýy girer ýalak däldi-de. O-da meň kabinetim şu ors bazaryna seredip durýardy-da. Şony ýykyp şo taýda tualet salyp berdik-de. Gül ýalak edip, içi kafelli, suwly, nemeli bir kepläň içinde. O biziň işimiz hem däl, o Mintoryň nemesi, ol ýöne edip berdik. Şony bir aýdan soň baryp görseň ýene bitiripdirler-de. Azat däl halk edip bereňde dolanyp bilenok. Men biz iň bärki zady aýdýan-da. Ne, oteller gurdular. Bir topar oteller bardyr. Azat däl halk şony ulanyp bilenok. Siz ilki bilen azat bolmalysyňyz. O ylymyňyz, bilimiňiz hem Edip bilýän zady ýokdur. Azat bolmadyk ýerde ylymam, bilimem alyp bolýan däldir. Ben, ben size demem, azat boljak boluň, ony başga biri edip berip bilmeýär. Siz özüňiz şoňa islegiňiz bolmaly-da. Bir zor edip sizi azat nädip etsin? Şonda gorkam bolmaz, sizi ýeňip bilen adamam bolmaz. Sizem bir adamyň hataryna geçersiňiz. Meňe şu meselede aýdyp biljek demem şu kemine. Hawa, Sapar aga sag boluň. Hawa, sag boluň sizem.